Çakşak bolýar-da, saç bir görseň üç bölünipdir, bir görseň iki bölünipdir. Şo-da ýo ýubusatdan bolýar, hoşkiden bolýar. Şol pygambaryň dessury, Kuluz-zeýt we-dehinu bi özüňiz ýag uruň. Etebbaýy gadym şoňa tejwiz edipdirler. Her kim ýekunu dermiýan zenan bolsun ýa erkek bolsun, kellesinde ýag çalsyn zeýtun ýagyndan, şoň kellesinde muhara düşmeýär. Ýa muhara düşen bolsa-da, şony alaç etýär. Bir muga pezeşki soraňyz bolsa hyzmatdadyr. Ýagyň özi tot saklamaýar börek başynda. Ýerken adamlaryň ýene ana çarlak bar başynda. Hop göze kep kep getirýär diýýär. Näme şiýip ashaby pygamber ýa aňaryk gidenimizde kellämize börük geýmeli, kellämize selle geýmeli, şuň asly barda. Yzyndan şuda ynsanyň kellesindäki hararaty saklaýar, rutubaty saklaýar. Ýa baraka Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hatda rowaýat gelýär ki, sahabalarda şu forum adat barmyşyk hawa gyzanlarynda kellesiniň üstüne şeýle baraka çargat örtýärmişdikler. Erkekler-de. Hazreti Osmandan sabyt. Ohm bir ýarym ulamalar näme diýýär mutaessefane her kim şuny goýsa diýýär wahabi diýýär. Ýok, aňardan ony biz Hazreti Osmana wahabi diýmeli bolýar. Şeýlemi? Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem özünde Meselem, sahaby aýtýar, Men diýýär, pygamberi gördüm diýýär, we şoň kellesinde hemar bardy diýýär. Hemar diýip, çar dörtburçluk çargata diýilýär. Şol üç ozal kellesine goýýarmyşdyklar. Ýa rida diýýärler, sowuk mugasynda şeýle kellelerini örtýärmişdikler. Gyzgyn mugasynda kellesini örtýärmişdikler. Gyzgyndan, gyzgyn, gyzgyn muga gyzgyn geçmesin, sowuk mugada näme? Sowuk geçmesin. Oňam näme, ynsan şu wagt ýag ursak, heminjili kelle ýalaňaç geçsek näme boljak? Tot geljek-dä. Aňyrdan tot siňjek, çaň siňjek. Hop, sen börükli gezmeli, taşa siňmesin. Düşündirbildim dälmi? Hatda şu wagt ýeki az illet haýa rize şemuşi ki bizde şu ýe baranynda kelle ýalaňaç çykýar. Şol ynsanyň belanysbet metfunyndan bir buhar turýar. Depe galýar, sakfa degýär, ýamyşgadan yzyna şo buhar öz kelläňe ötüp gelýär degýär. Näme bolýar? Bays bolýar ynsanyň kellesiniň saçynyň pyýazçalary bar ahy hoşk bolsun, saç dökülsin. Sünnetde nur bar. Oňam şol Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu iş etýämişdik. Şonda bir hikmet bar, bir nuraniýet bar. Şony etseň zerer çekmeýär. Oňam adaty zeniň kellämiz börejek bolsa-da işgali ýok. Göýäki pygamber gözli bir gözsüz-dä. Gözli adamyň yzyna düşmeli-dä gözsüz. Otam ol dünýä hyzamyň haýry bar diýip düşünmeli-dä. Gözüň ýumup gitmeli-dä şoň yzyna. Näme diýen bolsa. Gürrüň berip bermeli bu gije. Wagt ýok-da. O gije. Siz gürrüň berjek köp berme, Ha bu gijäň özüni şoňa goýduk-da bilýäňmi? Sorag goýuldy. Sorag başga. Men aýdaýynmy? Aýda Adyjan. Sehet diýen bir zat bar şi. Türkmençe. Eýleriň adyndan okaýan. Ýöne bir Olakon ahunyň bir hiý bir täkid etýän ahun bar adyny aýtjak. Palan gün tähet diýä, palan gün tähet diýä diýen bolýar. Şu ahun bar, indi porsenli saltaryn ahuny men taparyn. Hawa, indi we de asyl şu tähet tutunmaklykdan eger menzur şu bolsa, türkmen toý tutjak bolanda Sähet belläýilýär-dä. Ohm eger şu sähet bellemeden menzur taryh bellemeli bolsa, honda bir munda bir müşkil ýok. Emma eger menzur şu sähet bellemeden palan gün nehis. Hamana biziň ýolma taýfamyzda sekizini belleýär. Gaňyrma ýelligi bar altysyny belleýär. Näme diýip? Şu ýolmalardan biri sekizine biri gidipdir. Otam şoňa bet ittifak çykypdyr. Oňam ýolmy taýfa şony belläpdir. Gaňyrma ýegelle altysyna birine çykypdyrlar. Onam şol gün hiç ýere çykmaly däden. Ýa her kim bir şo jüre bir waga düşýär, ittifak düşýär. Bir gün özüne belli etýär. Onam indi bir görmeli şuny yslam näme diýýär? Kuran näme diýýär? Şerigat şuň hakynda näme diýýär? Näme diýýär onda? Palan gün ýüwünde ýyldyz bar näme? Ha, hindi hemmesini aýdyp bereýin inşallah. Berekella. Onsoň bende Kuranyň maňa saňa berýän Tälimi şi, Ve mâ asâbekum min musîbe febimâ kesebet eýdîkum. Ol bir zat ki size musybatdan, kynçylyklardan, narahatylardan ýetýä, şu nämeden? Febimâ kesebet eýdîkum öz elliňizden, ýagny etýän günäňden şu bela başyňa gelipdir diýip aýtýar Allah Taala. O ýene bir aýatda gelýär, Ve mâ asâbeke min seyyi'e, seň başyňa muşkul düşýärmi? Nirden? Femin nefsik, Allah öz bolup bersin den diýýär. Bir tarapy gazy ki Kuran Allah Taala bizi rahnama edipdir. Muşkilatlar eke zindigide gelýär. Şuň sebäbi näme? Meň günäm, seň günäň. Bu bir sebäbi. Ikinji sebäbi ki muşkilat döreýär zindigide. O da şi ki Allah Taala meni imtihan etjek diýipdir. Ve lenebluwennekum Hetmin, hetmin bize Allah siz imtihan etjek diýipdir. Bi şeý'in minel hawf, entejik gorky bilen janyň hatara düşýär, malyň hatara düşýär, mugyýetiň hatara düşýär, adyň, abraýyň, din, yslam, diýanaty üçin hatara düşýär. Bi şeý'in minel hawfi wel ju' we naqsin minel emwali wel enfusi we semerat. Pes wede Kuran sadaja şu iki däne tälimi berip dur, ki biziň başymyza her bir muşkiliki düşýär, şu nämeden? Ýa imtihançy, Ýa belasy. Emtihanlygy, hop bu dünýe mähelle emtihan. Bir wagt saglyk berýär, bir wagt alýar Allah Taala. Oglan uşak beripdir, alýar. Zenany beripdir, alýar. Allah emtihan etýär. Belalygy näme bolýar? Meň bolup ýörşümden bolýar. Osam ştada-da Kuranyň öwretýän zady şu bolandan soňra, osam bärde şu Kurandan haryç biz öz başymyza düşýän ittifakatlary, narahatlary muny Çopanyň taýagyndan bilseň, gelniň aýagyndan bilseň, ondan soňra jawan oglanla muňa şaňsy diýse, ondan soňra ýyldyzdan bilseň, aýdan bilseň, günden bilseň, musulman dogan palan gün sähet diýýär, palan gün sähet diýýär, şuň hemmesi bir akydeýi ki, Kurana, sünnete ters zat. Sahih Buharyda biz okydyk. Pygamber aleyhisselam bir ýerde gijede gijeleşýärler. Ondan soňram daň atýar, zat etýär, ýagyn ýagýar. Pygamber aleyhisselam şonda aýtdy diýýär, her kim şeý diýip aýtsa, ki palan ýyldyz sebäpli binew'i keza gelýär hadysda. Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, he, palan ýyldyz şo sebäp boldy ýagyn ýagmaklyga, onda şol adam ýyldyza imany bar, Allaha imany ýok şoň diýipdir. Emma her kim aýtsa ki Allanyň fazly keremi bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, fazly rahmaty boldy diýip ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şo bendäň Allaga imany bar, ýyldyzlara şol kafir diýipdir. Ozam şu bar ahym şuny sadaja şonuň düşünmeli. Indi wede sahabe ikram razyýallahu anhum El Mu'temed fil Mu'tekad Allama Turpuşy rahmetullahi aleyhiň ýazan kitabynda Agyda diýen kitapda. Şonda bir ýerinde meň gözümden geçen zatçy sahabe ikram razyýallahu anhum ýörüp barýarka aýagy taýsa Durup pikir ederdi diýýär. Men näme günä etdim? Keşi meň aýagym taýdy. O näme üçin şo jüre pikir etýär? Şoň başga hadisiň mefhumynda gelýär, bir adam Allany ýatlap gitse, Allaň aýdanyna görä barýar, Allaň diýenine görä barýar, şul adam iki adym artmaklygynda perişdeler habardar şoň dogry ýere basmaklygyna diýipdir. Osaň wede şi yslamyň, Kuranyň maňa saňa berýän tälimi şi, başymyza her muşkil ýeke düşýär, şuny Kimden bilmeli? Öz bolup ýörşünden bilmeli, ýogsa-da Allanyň imtihanyny bilmeli. Ýyldyzlaryň hakynda Kuranda üç däne gürrüň meň zehnimde bar. Kuranda Allah şu ýyldyzlara ýyldyzlaryň hakynda gürrüň edipdir. Ve lekad zeyyenna's-sema'ad-dunya bimasabih Bidun şek bize Allah şu asmany dünýäni awadanladyk ýyldyzlar bilen diýýär. Pes ýyldyzlaryň döremekligine bir sebäp Allah näme hikmet goýupdyr? Asmanyň awadanlygy. Ondan soňra näme? Ondan soňra şol we ja'alnaha rujuman liş-şeýatin jyllar, zatlar asmana çykyp habarhaý asmanyny eşitjek bolýarlar. Allanyň emri şu şahap-seňkler bilen şolar kawlanýar. Pes şol ýyldyzlaryň bir sebäbi näme? Şu şahap-seňkler zatlar jyllary zatlary kawlamakdan üçin. Üçlenji zat eger bu Kuranda gelipdir, meň zehnimde bar, şaýat dördünjisi-de bolsun, meň zehnimde ýok. We bin-nejmi hum ýehtedun. Ýyldyzlar bilen siz ýol tapýarsyňyz diýýär. Ine ärkem siziň araňyzda derýa işleýän oglan kän ki. Şo ýyldyz bolmasa GPS-iň ýöne öz daşyňa aýlanyp gezip ýörsiň. Otam bu-da Kuranyň berýän tälimi şi. Ki şi näporum eýni şu suratynda. Ýyldyzlar şundan şim ýaralypdyr. Ondan soňra Ýaňky Haýatus Sahabada Haýatus Sahabada jildin zadyn şu wagt men huzur zehnim ýok. Ýöne ýakypdan ýatdaş edip goýdum. Haýatus Sahabada Hazreti Ali radıyallahu anhu bir ýerik sefere garşy barýar. Onam şonda bir ýehudi aýtdy diýe. Ke şu wagt mahder gamer ast diýdi. Şu aý falan jire şu wagt. Pes sefer kerden ne baýet diýe. Şu sefere gitmeli diýe. Hazreti Ali radıyallahu anhu ýanka bir dopdoryp bir gözledi diýe. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den 23 ýyl sefere gitdim. Men şeýle bir zat eşitmedim diýdi. Şeýle bir zat men eşitmedim. Ondan sonra diýdi. Sen men atymyň garnyna näme alyň bilýäň? Hawa bilýän. Onda billa bilýän bolsaň diýdi. On buna beýle şeýle, buna samaklapdyr ýaňky. Hazreti Ali radıyallahu anh diýdi diýe, şonda ki falan falan eder men eger öwrüläp sen şeýtseň diýdi. Ondan sonra aýtdy diýe, doguşyň aýdan sagadyna bir gitýär diýdi. Doguşyň aýdan sagadyna gitdiler diýe, jeňe garşy. Galyban Nähribana garşy, jeňge Nähribana garşy barýarlar. Piruz bolýarlar. Soram da aýtdy diýe, eger biz şu nüjumyň, setare perestiň, ýyldyzlaryň üstünden tahmin urýan adamyň yzyna düşüp-de, ştada biz piruz bolmadyk bolsak, Onda näme ederdi? Şo şony ýyldyzdan bilerdi diýdi. Belki biz şonuň tersine gaýtdyk, ki şoňa bir pendi bolsun, maňa saňa ummaty Muhammed aleyhisselamada bir ders, ki ýyldyzda hiç bir eser ýok. Ýyldyz, aý, gün her bir zady ki ba, nämede? Allanyň elindäki zat. Allah Taala irade etse bolýar, ýok hem bolmaýar. Oňa şu taýda bar musulman dogan. Her ittifak geçýär, şuň hakynda öz bolup berşimizi gözlemeli. Indi şu taýda bir gürrüň bar ýene. Ol ahun eke sen aýdypdyrsyň, oň adyny gabat ýarsyň, aýtmaýarsyň. Şon bizde bar musulman dogan we şu arak giripdir. Biz maksadymyz ahunlaryň abraýyny ýere urmak däl. Ýa hüjreleri zir salmak däl. Biz eger hüjre bolmasa, şu metjit, jumga, jemaat, gadym ulamaýy Buhara okyp gelmedik bolsa bara, şu din-diýanet sada nirden galmaly ahym? Şu metjit eke ba, şu azan eke ba, şu din-diýanet eke ba, şi şo tadan gelipdir bize. Ýöne bir syry gürrüň bar hop, heme çizra hemegan danan, hemegan henuz az mader nazaýdan, men hemme zat bilip batamak, şu gije siz näsden sorar sorasaňyz, wallahi eger men bilmesem bilemak diýip aýdaryn-da. Bilemak, tahkyk ederin diýip aýdaryn-da. Ozam şiýaňky aýdýan kimiň hakynda boldy? Şol ýyldyzlaň hakynda zeýif-zeýif hadyslar bar. Ki palan ýyl, palan gün palan gitseň palan bolýar, palan ýyldyz palan ýerde palan bolýar, palan gün sähetde palan gün kän hadyslar bar ştada. Ozam Molana Imam Rabbani rahmetullahi aleýh Ýaňky Mektubat-y Ymam Rabbanyda şuň üstünde gürrüň etýär. Onda aýtýar, Şu hadysdan hiç haýsy gabyl etibar däl diýýär. Belki sahih hadys şuň hakynda näme diýýär? Kullu ýawmin mubarakun. Hemme gün mubarek. Men eger Mekgede bolup-da şo taýda günä iş etsem, şo gün maňa namübarek bolýar. O-da musulman doganma, şu akyda ki palan gün sähet ýa palan gün sähet dä, şu bizi Alladan daşartýan zat-a. O näjire? Men maşyndan ýykylýan, motordan ýykylýan, musybat düşýär, muşkulat düşýär, nämeden süreyim? Ýa imtihan ýa bela şi. Hop, bela bolsa, ki Allah Teala meni bir zada motiwasiýa etjek bolýar-da, eý aman Allahu diýşi bolup barşyň ugur diýä. Gawyň ugur diýä şi. Bir zada motiwasiýa etjek bolýar, mende näme etýär muny? Oklap görýän, o ýyldyzyň üstüne, palan ýyldyz palan ýerde demişdik. Ýani mende tagsyr ýok. Palan gün sähet demişdik. Ýok babajan, sen bolup berşiň sähetde. Palan gün hemme gün sähet. Sen bolup berşiň sähet dä bolanda şu muşkilatlar gelýär. Oňam ýene bir nokta aýdaýyn ştada. Näjire aňlajak başyňa gelýän muşkilat imtihanmy ýa belamy? Muny näjire aňlamaly? We de awala şu bir gürrüň barda. Men şu aýdan gürrüňimden şu şyňa sebäp bolmasyn. Ki bir maşyndan ýykylanda, motordan ýykylanda her bir ittifak düşende şoňa betgüman bolmaýyn. Hä başyna bela geldi şu diýip. Halkyň hakynda ýagşa ýör, imtihandyr diýip. Emma özüme gezek galsa, özüňe gezek galsa, şu oturyp kulan gazy etmeli, näme diýip boldy şu? Men enemiň göwnüne degdimmi, atamyň göwnüne degdimmi, zekadymy bermedimmi, üşürimi bermedimmi, başga bir zada hyýanat etdimmi? Az mukafaty amel gafil meşo gendum ze gendum biruyet jow ze jow da şeýle dämi? Mukafaty amel başda dünýede Allah Taala bir zerre kök edýär. Helme hak bato muwasaha konet. Allah kän gözeş etýär. Helme hak bato muwasaha konet ger tazhad bugzeri ruswa konet. Biz gözeş muşkilatlary ke gelýär Şu men belamy ýa imtihanmylygyny biljek bolsam, halkyň hakynda imtihan diýmeli. Betgüman edip bermeli. Meger bir köre belli adamlar bar. Hemme kişi-de bilýär, baş tirek satyp gezip ýör, şonuň üçin başyna bela gelişin. Falan edip gezip ýör, şonuň üçin başyna bela gelişin. Ol indi köre belli, ony aýtmak gerek ýa. Emma öz hakymda näce hak etmeli, gyzawat etmeli? Şuny oturyp pikir etmeli. Nämeden çürim şi? Imtihan ýa belamy näce biljek? Eger bela bolsa, adamy weýran etýär. Derbe-der etýär. Sallym herjem etýär. Sen heýwaý dargadym. Heýwaý näme bela başyma geldi diýip, sen bir gaty bir kemerşiken zererler gelýär. Emma imtihan bolsa, Allah bendesini gawarýar, derejesini galdyrmak üçin imtihan edip dur. Şol adama istigamet berýär, sabyr berýär, sobat berýär we tamam daş-töwerekden şonuň işiniň dogrulanmaklygyny näme etýär? Sebäbini dogry. Indi Allah ahuna. Jan. Bi maklam ol ýerler urup dörärler da. Hawa. Barýan ýerinde şu agdar turýarlar. Şaýda diýýän-de, him malyň bir ryzygyny, zadyny şform çekdirip otyrlar, nädire şular? Bir towar guşlar zatlar çüýçeläp batyr. Bir towar heýwanlar, janawarlar bar içinde. Bak Allah. Ýani orup barýa. Orup barýa şol Awala wede Elmi taýdan sen fikir etseň, şul iş edilýän iş şo ýeriň eýesine zerer. O näme diýip, şu biz ýerimize çör dökýäs şu wagt. Näme diýip? Ýer ýerlensin, galkynsyn. Bu oglum Kudy şimiýaýy da şo, şeýle dämi? Ha, kudy heýwany behterin kut o-da. Ozam şola awala şu akly taýdan, ilmi taýdan sen şu pikir etseň, şu şo ýeriň eýesine zerer. Ondan sonra da sen oturyp pikir et. Şu ýerli hemme şeýtsele şuny. Sürüp du, ekip, orup du, sürüp du, örüp du, sürüp du. In hemme mal, gara, ýene bir zat. Şular nirden otlamaly, nirden suwlamaly? Hadysda gelýär, Pygamberimiz aýdypdyr, Irhamu men fil ard, yerhamukum men fis sema. Ýeriň ýüzündäkilere siz rehm ediň, asmandaky bimesal Allah size rehm etsin diýipdir. Peşewde daş-töwerekde dogan-gardaşyň mal-garasy bar, seň özüňki ýok, orup dursuň, samanyny deseläp goýup dursuň, halk oňsa oňsun, doňsa doňsun, şu halka rehm etmesizligiň özi Allanyň gözünden gaçypda, Allanyň gahry-gazabyny, Allanyň rehmini yzyna görjekçi. Ondan soňra Pygamberimiz ýene bir hadys gelýär. Wallahu fi aunil abd ma kanal abdu fi auni ahihi. Allah bir bendäň medetçisinde, kömeginde, Allah bir bendäň işini dogrulamagyň ugrunda, haçana çenli? Madamyka şo bende başdaky musulman doganlarynyň pikirinde, oň işini dogrulajak, oň müşkilini dogrulajak. Berader ke der fikri hişes, An ne berader ne hyş est diýen. Sen doganyň da, he, doganyň. Ýöne öz pikirinde. Inim-de diýenak, agam-da diýenak, şu dogandan dogan boljakmy? Ota musulman dogan bolsa, elmi taýdan da, akly taýdan da, şer'i taýdan da. Ke hop sen şu wagt, ge sen şuny ýeri şeýle goý da sen indi. Näme şeýip şun edilýär? Bir näçe sanak bolar bolmaz mühendis näçe ýyldan soňra şeýle pişnap beripdirler ke şi saman Näme, şi ýere näme bolýar? Küt bolýar. Halyňky sen dykgat et-de bolsa, şi ýeri sürýänleňki dogry bolýan nädir? Şu ýeri sürýänleň dogry ekin bolanak. Bu barha tejribe boldy-da. Bir keş sen Hudaý üçin rehm etseň Allanyň mahluklaryna we Allanyň bendelerine, Allanyň rahmaty joşa gelip, Allanyň mähribanysy joşa gelip, seň ekerançylygyň näme etjek inşallah, seni gowajak. Ozam bar-a şo taýdan şiliş, akyl taýdan-da, Iman taýdan-da, din-diýanat taýdan-da behiç ondan dogry däl dost. Haram ýa bir zat diýip boljak ýara, emma şi eden işi şeriat taýdan dogry däl şi ýani. Näme bar aşa durup. Jan. Öz malyň bolup sürüp näme zat bar soň men ýerim bar sürjek bar. Berekella. Wede? Berekella. Wede işgal şda-da. Kim meni sen fakat öz fikrimizde bolmaly däl-da. Beni Adem azaýy ýek digeren, keder aferiniş zeýek göwheren. Şu ozly bederd abyrar ruzegar, diger ozbhara nemanet karar. Bu ne bir musulmançylyk? Kim men fakat öz fikrimde bolaýyn. Hemsaýaň pikiri bir, dogan gardaşyň pikiri. Wede osam şu taýdan wede. Sen Ondan çörek iýip otyryn ben. Gulak as indi. Ondan çörek iýip otyryn bir tike. Şony ormaklyk. Ýerime kut bolýar şu saman ardaljak da, zelelki ýok diýip. Ha berekella wede. Ýarym bar. Gulak as indi. Ijaza ber wede. Sen şony orup otyrsyň, sürüp otyrsyň. Akly taýdan-da şo seň ýeriňe küt bolmaýar. Akly taýdan sen şoň mal ýaraşygyň içine gelse, syp-syçsa, ýene bir zat etse, şo şuňa küt bolýar. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de musulman dogan wede, Pygamberiň hadysyna gulak as, Irhamu men fil ard. Ýeriň ýüzündäkilere rehm ediň, Ýerhamukum men fis sema. Wagtyke men ştada fakat özümi görýän. Mefa özüm bolsam bolýar. Men men ýerim bar, dogry seň ýeriň bar. Seň ýeriň ýok diýlen adam ýok. Ýeriň seni mana hak etjek. Emma o da Hazreti Omar radıyallahu anh bir wagasy ýadyma düşdi. O jüdägäne gürrüň ha berekella bolýar. Muň gürrüň jüdägäne. Sen jüdägäne bir ekjek bolsaň oňa ijaza. Emma ýöne gowur sürmekliklerden. Faruk Azam radıyallahu anh iki nefer dawalaşyp gelýär. Bir geldi ýa Emirul Mu'minin şi adam meň hemsaýam diýdi. Ýerde. Hawa. Men-de suw getirjek bolýan şiň ýeriniň üstünden geçmeli. O bu-da suw geçirenak. Men näme etmeli diýdi. O sen näme diýýäň? Ýerim bar, ygtyýarym bar. Ýerim bar, ygtyýarym bar näme bolýar diýdi. Seň ýer seňki däl, ýer saňa Allah amanat edip bergir muny diýdi. Mäliki ýewmiddiniňki, kyýamat günüň eýesiniňki. Meň öýüm, meň maşynym, meň motorym näçe günlük. Ştada meni sen bendigi kökezmeli, rehm kökezmeli, murewwet kökezmeli. Otam şo taýda ma musulman dogan, şir iş etmeklik, eger ekip başga bir orjak bolsaň bismillah. Orup-da başga ekjek bolsaň bismillah. Emma hemin tory gelipde bar zat ýokardan ýöne ýerime symyş peýda bolýar diýip etmeklik halafy murewwet, rehimden, şefagatdan, başdaky musulman doganyň pikirini etmekden dost gaty daş ýaty, Allaň gözünden düşmäne sebäpçi. He? Hawa. Jan. Bir adam dünýeden gitýär. Hawa. Başda şu şu tekmil bolsun, mesele şerik jogap Haýyş et. Birje jümle ýok. Ahkam suratdan şu feýl haram. Ýok, o-da bir zat bar-da. Eger bir zat haram boljak bolsa, dogruja Kurany o-da Allah Teala Kuranda arak içmeli diýipdir-de. Set derse haram zat. Allah Teala Kuranda zina etmeli diýipdir, set derse haram zat. Emma bir zatlar bar ki bar, hem şuny şerigat başga ýerinden. Kerahiýet diýip, falan diýip, falan diýip şuňa höküm berilýär. Der her surat musulman dogan şuň günäkärçiligi bar. Kesen wagt özüňi gözleýärsiň, halky gözlemeýärsiň. Şu musulmançylyň söýýän zady däl. We-de birden hadys bar, Pygamber sallam aýdypdyr, mefhumy şeýle. Kim musulmançylyň ullakan şerti näme diýipdir? Özüňe gawarýan zady halka-da gawarmaly. Özüňe gawarmaýan zady halka-da sen gawarma. Sen mal-garaň bolsun, hemsaýaňda ýeri bar. Şu hemsaýaň sen şeýtse şoň gawarjakmy? Ýa-da otyr akçan sen. Berçan syçlady. Berçan sen şoň gawararsyňmy? Ýok. Oňa gawarmaýardy. Näme diýip? Şo Berçanyň sygry bar-da. Indi şo Berçanyň sygry bolman, oň sygry bolsa Berçan şeýtse o-da gawarmaýar-da. Haram diýip bolmaz agam. Ýöne halaf-y murabbat, halaf-y ynsanyýet. Ýok. Ekip yzyndan sürjek şo haram däl dälmi? Haram däl. Ýöne Şerigat ýönünden saňa ejaza bar, ýöne bar halaf-y merdanegi, halaf-y murabbat. Hawa, hop başa. Jan. Bir adam dünýeden gaýtýar. Ha. Muny arassalaýarlar, ýuwýarlar. Ýuwup, iýin halallap, gapyň işigine eltýärler. Üç ýola pele göter göter. Şol hedisde barmy pygambaryň wagtynda bolupdyrmy şu işler ýa bolmandyrmy näcele şol ahlak. Henefi mezhebiň fykynda ýok zat şo. Bärde türkmen ony näme mebna bilen çykarypdyr aňyrsyny biz biljekge. Henefi mezhebiň kitabynda Kitabul Jenaýyz bar. Otam şu wada pygambarymyz bar şu aýak ýola näce barmaly, näpurun oturmaly, näpurun ýuwunmaly, şuň hemmesini öwredipdir şo. Ölüň-de hakynda öwredipdir şony. Näporum, näce diýmeli, näce diýmeli, gabryň başynda näporum doga etmeli, Kuran okymalymy, näme etmeli? Onam şu bir murat kitapda ýok zat. Indi sada mollalar da size. Mollalyk da bir jogap bereýin-le. Bir zat pygamber etmedik bolsa, etmelilämi şony? Hawa, pygamber bir zat etmedik bolsa, etmeli eden şony. Şon pygamberimiz aýdypdyr, Men amile amelen feleyse aleyhi emruna. Her kim bir iş etse ki biziň dessurymyz ýok şuny şeýtmeli diýip. Fehuwe raddun. Şu merdut zat. Odam şu taýdan sen aýtýan zadyň özi menä ýok diýip aýtýan. Şu wagt çenli gören kitabymda azajyk bir mutalaam bar. Henefi mezhebiň kitaplarynda gören zadym de. Her kim etýän bolsa şol görenlerden soramaly dost sen şuny nirden aýtýaň? Hemen şu günde bir SMS iberdi da. Şu günde bir SMS iberdi. Näme hakynda? Nika gylanda şark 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 gaýçy urýarlar. O näme türkmen urýar? Onda jyllary gaçyrjak diýip aýtdy. Odam wede ýa sehrjady bolýar şony kesjek diýip. Şu bir zat iki hyýaly zat. Nikah bir dini şer'i zat. Odam şu Kur'anda, sünnetde Henefi mezhebiň kitabynda ýok zat, bir halafy sünnet bir zat şular etmeli. O seň aýtýan zadyň da şo. Şerigatda ýok zat. Üstüne göterip goýmaly diýen gürrüň. Nur Hasan. Haýyş eden Nur Hasan. Wede musulman dogan, ýaň şuwagt men täze guran CD-m bardyr. Şubuhaty taamy meýit. Behruz Pälwandan isleseň alyp bilersiňiz. Şony men Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmu'tur Risaili bar. Alty däne jilt. Şoň jildinde mahsus bir jilt jildi sewwum. Şi Erjebaýyň aradynda şeýle sogap bar, Leýletur Regaib diýdi, ahyrky jumganda palanjyra namaz okymaly, ýene bir zat, şeb şyň hiç bir gaýzynyň subuty şer'isi ýok. Bärden bir zeýif-zeýif ýok-ýok kitaplardan Döredipdirler, ýazypdyrlar. Tahkyky şu gowur gerek bolsa, şu ýaňky ahyrky gurlan CD-de şo bahada taammiýet on dört ila on bäş teraktor öwünde-de kepleýändirler. Muhammet Emin ahun. Ýa men kepledim şu CD-de. Men kepledim ede, berekella. On dört, on bäş tane traktor, falan traktor falan bar, falan traktor falan bar. Inşallah şu traky alyp gulak assaňyz we de şähetde sabyt Erejep aýda Molla Ali Kaýy rahmetullahi aleyh Mowzuat Ali Karyda getirýär. Hetdi mustahap Rejep aýda arada tutmak, bes şehetde. Şaban aýda suratynda. Mustahap arada tutmaklyk. Tutmak wajyp dä, ýa farz dä, ýa sünnet dä, ýa başdaki şiporym şiporym sogap bar diýýäň. Şulaň hiç bir hügesi äsli gürrüň däl musulman dogan. Şonda bar gulak assaň Nurmuhammet jan, kän meseleler açyklanar. Ibrahim öwretdi. Ýok, aýtdym da. Aýda haýyş etýän. Ibrahim öwretdi. Aýtdym men ýa. Bir hatyn bardar bolýar. Meselem, ikilenji mowlud gelip, üçlenji mowlud soňrak gidende jensiýetini bilýär. Şony bilmek üçin näme bolmaly? Indi wede ahyry sureýe Lukman. Allah Teala Kuranda ahyry sure Lukmanda bäş zat bar, şuny Allahdan başga biljek ýok diýipdir. Bäş zat bar, şuny Allahdan başga biljek ýok. Şoň biri näme? Rehimlerdäki ýatan zatlary Allahdan başga biljek ýok diýipdir. Hop indi musulman dogan soragy şy, ke şol rehimdäki datan zenanaň gewresindäki rehimi da, şo gewredäki ýatan zady Alladan başga biljek ýok. Zahyran bi sonografiýaň üstünden bilip durlan ýalak we zahyr görnüp durşy Kurana ters ýalak. Awal-awada musulman dogan şolaň bilmekliginiň özi-de gaty ide. Men öz Allanur ahun Ammarolynda. Onsoň şo dos oglan özi aýtdy, Ştada bir hemsaýamyz bar diýdi. Ogluň boljak diýip, muňa sonografiýa bilen habar beripdirler. Bu-da çarhjagaz, köýnek, papak, hemme zat alypdyr gözüňe döni. Erkeňkini. Erkeňkini. Alanakam näme bolupdyr? Gyz bolupdyr. Pes awal-awada şu bilmekliginiň özi bir gaty zat däl. Ondan sonra bu bir jogap. Bir zemni bir gürrüň da. Bolsa bolamyl, bolmasa bol, penja penja gürrüň. Nämäň halal haramy? Dogrumy şu bilmek diýýär. Haýyş etýän wada. Wada biz bilmeklik diýşi. Fakat bir tahminiň gürrüňi. Bu bir gürrüň. Ondan sonra Allah Taala näme diýdi? Ve ya'lemu ma fil arham diýipdir Allah Taala. Rahimlerdäkini Allah bilýär diýipdir. Pes gelip bir sürü azmaýşatlar bilen bir däne rahimi, iki däne rahimdäkini bileni bilen biri Biz tamam rähimlerdäkini Alla bilip du, pes ýene Kuranyň tersine bolmady. Düşündirip bildimmi? Bir däne rähim, iki däne rähim bilipdirle. O bilmeklikde gaty-de däl. Bir ýöne bir nisbi bir zat. Ve Allah Teala näme diýdi? Ve ya'lemu ma fil erham. Tamam zenanalar näçe milliard zenana bar. Şulaň gewresindäkiň hemmesini Alla bilip du. Pes Allah Teala öz ylmyny benesbete kulli bendegan hatta heleý erkek Çerende, perende, derende hemmesiniň gewrendäkini Alla bilýär. Pes o bir däne, iki däne bilmeklik ol rähimlerdäkini bilýän Alla bilen, ylmy bilen näme boldy? Ters gelmedi. Onsoň şähde düşünmediler inşallah. Indi bir sual. Nezre? Teşhis bermek hökmüni aýtdy. Ha berekella. Ha, ony aýtýaň sen. Hökmüni aýtdy. Ha berekella. Ha, şony hamana baryp Ha berekella. Ha, boldy gözüňe degdi. We de musulman dogan Molana Osman Hafizullah Dükdene aňyrdan bärden baranda näme diýýär şuň jensiýetini aýdaýynmy diýýär. Hawa. Senden soraşýar heniň jübi erkek ýa gyz diýmeýär. Boldy boldy. Ýok men sen soraň owadan düşünmedim. Boldy we de Azizleri Pezeşki Molana Osman Hafizullah'yň kelasynda otyrkak Tagryban baýtýan bir on ýylla boldy. Azizleri Pezeşki şony bir eşeýi ikso falan falan bilen bilýärdi. Oglana gaty suratynda zerer bar şoň diýýär. Otam şer'en, wagty ki bir zat bäş zada zerer berse, malyňa, janyňa, nutfaňa, imanyňa, abraýyňa. Bul hany göwredäki ýatan oglan. Mal-a munda ýok. Jan bar ýöne. Şeýdämi? Nutfasy bu oglanjyk. Der her söwede şy halyýaz kerahiýet de. Şyňa sogap bar diýip boljak. O näme diýip? Şyň der her surat oglana zerer bar. Otam wagan bir Mejbur edip durmasala, inşallah şuny etmelilerdi. Şunda hetmin ynsana günä geljek. O nädip? Sen öz balaňa şunda zerer berýärsiň. Emma günäsi näme hetde? Şu hetdeki bir musulmana zerer bermeklik bolýar-da ýani. Oňam şony inşallah etmelilerden hetde demka. Jan. Ýaňky ýalemu fil erham diýende, Hudaý Tagala rehimdäkileri biler. Indi elmi Huda wesila, wus'ate ilma. Erkekligini we zöwjiýetini bilýämi ýa erkekligini ýa hoşalygyny bilýärmisin Allah ýa iňki şi rehimiň içindäki adamyň aýendesi muşakgasmy Hudaý Tagalanyň ýanynda näjür adam boljak wus'ate ilmi ilahi mähdud etmezek gawy Hudaý Tagala onuň bilişi pezeşk pezeşk özi bilenok Berekella. çeşmi Ahsen. tebiýeti bilen bilenok Gawy bir desga aýtdyň. bilýär Berekella. desgany tamamen Allah Tagala rahmeti bolmasa halk edip bolanok. Berekella. Gawy nokta. Hewle gawy nokta. We-de Allanyň ylmynyň wus'atynyň hakynda agam aýtýar, dogry aýtýar. Keşi rehimdäkileri bilmeklik hem bir çeşme gaýry musalleh bilen nä. Pes hakykatda ynsan bilenak. Birsi azmaýşat o, birsi desgalaň üsti bilen bir zatlar aňlaýar. O-da näme boldy? Nisbi boldy, gaty bolmady. Ondan soň we-de Allah Teala Kuranda Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa diýipdir. Allah tamam orkaçylaryň göterip beren zadyny bilýär diýipdir. Fakat bilmeklik däl ki şi erkekmi ýa orkaçymy, akmy ýa garamy ýok. Ve ma tagidul arhamu ve ma tezdad. Şo rahimler, ýani sen hesap et o-da şu saniýada 1000 däne nutfa galdy. Ikilenji saniýada 2000 däne nutfa galdy. Üçlenji saniýada 3000 däne. Dördünji saniýada ýene 1000 däne. Saniýe be saniýe 24 sagadyň içinde rahimlerde nutfa galyp du. Allah Taala öz ilmi wus'ati bilen şulaň hemmesinden habary bar. Der an wahid we ma tagidul arham we ma tazdad. Şu rahimler nämäni kemeltýär, nämäni käneltýär? Allah Taala mundan habar bar. Mundan göňde bir zat bar. Bir zat bar fakat habar bolmaklyk ýok. We kullu şeýin indehu bi miqdar. Tamam şu gewrdäki ýatan zatlaryň endazasy. Burny näzire bolmaly, çünti näzire bolmaly, aýagynyň dyrnagy näzire bolmaly, gulagy näzire bolmaly. Şuň hemmesinden habar bar. Indi agam bir gürrüň aýtdy ýene. Bu bir-de seňgiräk gürrüň, muňa gabatdan gulak asyň. Siz hemişe türkmençilikde eşidýändirsiňiz. Ki, enäň gewresinde oglanyň dört zady belli bolýar. Omry, näçe ýaşajak, ryzky, şakymy, betbagtmy, saitmi, hoşbagtmy. Şu dört zady wagtyky jan Oglanjygyň wujudynda dört aýda ruh girmeli bolýar. Perişde şonda şu dört zady men ýazmaly, Alla näme ýazaýyn? Şu Allanyň hokmuna görä ýazýar diýýär. Indi gulak as gözle. Şol Allanyň ýazmaklygy Allanyň hokmy däl. Allanyň ylmy. Takdyr diýdigi Allanyň hokmy däl, Allanyň ylmy. Ýagny her bir zat Allaň ylmyna görä Älem-jahanda boljak ýany wada, sen öz ygtyýaryň bilen Alla näme etjekligiňi bilýär. Öňçä şuny düşünmek wada, her ferdi ynsana Allah Taala Adam atadan ta ahyry noktaýy gyýamata ynsa-jyna Alla şu istedady, şu şüküfaýyny, şu niruny şonuň wujudynda wezýet goýupdyr, şul adam dogry jennete girsin, We jähennemden näme etsin, nejat tapsyn. Per her kim wujudyna Allah şuny goýupdyr. Indi bolsa şu gewräň içindäkiň hakynda dört zat peýsele bolýar, şu şeýle bolsun diýip peýsele bolanak. Belki şeýle boljak şu diýipdir Allah Taala. Ýani ygtyýar bilen bilýär. Wada mysal goýaýyn. Bir däne doktory, bir muallimi fizik bar. Şu muallimi fizik 50 däne şägirdi bar. Şu 50 däne şägirdiň üstünde şuň şynahty bar. Otam şiş öz şynahtyna görä, solsa äwwel geçýär, şägirtler tanyp gezipýär. Solsa dowam-da geçýär, şägirtler ondan gowrak tanyýar. Solsa sebem bolanda, kamyl şägirtleriň üstüne şynaht tapypdyr, elam etýär, wele, falany äwwel, falany dowam, falany sowam, falany çarym, falany penjom, ta ahyry nefer penjahymy belli etýär, falany, falany, falany şeýle boljak diýýär. Nälekin imtihan alýarlar. Şoň aýtşy ýalak, peşgüýsi ýalak-da bolýar. Indi ştada bir adam diýip bilermi ki, şu muallimi fizik öz şägirtlerini mejbur etdi? Ýok. Näme diýilýär? Muallimi fizik nägadar ökdemişdik diýerler. Elmi barmyşdyk, şulaň ygtyýary bilen näme etjekdigini. Pes göze Allah Taala-da ylmy bilen her kimiň her näme etjekdigini Allah Taala bilýär. Bu bir bes. Bu tamam boldy gürrüň. Ikilenjem bir gürrüň bar. Hop, wagty Allah Taala bilip goýupdyr. Ki meniň näme boljagymy, näce etjekligimi, bi zähmet, bi gürrüň, bi jeň, bi dawa, kep, gürrüň eşidip, her ýerden her ýere gürrüň eşitjek, gürrüň berjek diýip, başagaý bolup ýörmek näme? Musulman dogan göze tefsiri Aluside gelýär. Awla hadysda gelýär. La ýerdul kaza illa dua. Allanyň ýazgydyny üýtgetmer, meger doga üýtgeder diýipdir. Bir gazaýy mubram bolýar, bir gazaýy muallak bolýar. Gazaýy mübrem muallakda, muallak üýtgände-de şol her näme üýtgesin, ýene imanymyz şi, Allah şu zatlardan habary bar. Onam indi wada gürrüň şuň üstüne. Wagty ke şol men etigadym şu bolsa ke şu Allah şu zatlary bilýä, Allah taala maňa ygtyýar beripdir. Fähm beripdir, pygambar iberipdir, şerigat iberipdir. Allah taala sende gudreti iman, gudreti irade goýupdyr. Sen şu dogaň bilen Allanyň şo ýazanyny Üýtgetmeklik sende ygtyýar bar. Näzire? Ýaňky tefsiri Aluside gelýär. Aýy ýazda Sureýe Ra'dda Ýemhullahu ma ýeşâ'u we ýusbit we indehu ummul kitab. Eýni şu hadisin täsinde, aýat täsinde Faruk Azam radiyallahu anhu, Abdullah ibn Omar galiban we Ibn Mesud radiyallahu anhu. Olar şeýdip doga ederlermiş. Ýa Allah, eger men seniň ylmyňda, şu ene göwresini belli bir edipdi. Eger men seniň ylmyňda şakyý betbagt geçen bolsam, ýa Allah şony poz, şony suadalardan, hoşbagtlardan ýaz diýip doga ederlermiş. Umumy ulamalar şu bir açyklapdyr, şu dogada bir gudrat bar, şu gitýe, ezelden yani baryp şony üýtgetýe diýe. O zaman da şuny sada şu forma düşünmeli. Ki Allah maňa ygtyýar beripdir, Allah hemme zady bilýär, oňa hiç şekim ýok. Her näme bolsa şoň ylmyna görä, şoň ylmyndan feýsel edenine görä bolýar. Mende ygtyýar Allah Tagala beripdir. Men ygtyýaryma görä näme etsem, men etişime görä Allah Tagala men bilen mamla etýär. Bolýar. Suhan kuta şu jogap şu bolsa, Takdiri to der saýy tedbiri tost. Takdiri to der saýy tedbiri tost. Takdir hukmy Huda nist, takdir ilmi ilahist. Allanyň ylmy şeýle boljaklygyna. Indi geleýli Kurana. Kuran sen agtarýaň awwaldan ahyr jennetileň jähennemileň gürrüň bar. Jennetiler, cehennemiler arada Allah perde goýupdyr. Waleýkim salam. Gel ber, gel agam sen. Sen şu tarapdan Bära saýlan. Geç aşağı. Hoş gelipdirsiň. Jenneti cehennemiyle musulman doganym Kur'an'da gürrüň edýär. Äjip bir zat. Hiç bir cehennemi, we de Kur'an'da Allah şolaň cehennemde näme etjeklerini aýdyp duruyor ylmy bilen. Emma hiç bir cehennemi hiç bir gaýsynyň agzyndan şu çykanak ya Allah awal maňa ýazyp goýupdyr da men näme edeýin? Şuny diýmeýärler şolar. Belki her kim öz bolup berşinden bismillah. Her kim öz bolup berşinden zadyndan näme? Narda narahat musulman dogan. Hemçinaniki sure Galyban El-Hakkada gelýär. Fi jennati ýetesâelûn. Ähli jennet jähennemiden soraýarlar. Allah arada perde goýupdyr. Bu gapdal jennet, o gapdal jähennem bir-birine nygmat azaby ýetenak. Fi jennati ýetesâelûn anil mujrimin. Günäkärlerden soraýarlar ähli jennet. Mâ selekekum fi sakar. Näme sizi jähenneme saldy? Jähennemi bolmaklyga näme sebäp boldy? Näme jogap berýärler özi? Kalu lem neku minel musallin namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin garyp gasar gözlemeýärdik. We kunna nahudu ma'al haizin bihude gitýärler bilen bihude gitýärdik. We kunna nukezzibu bi ýewmiddin kyýamat günü inkar etýärdik. Hatta atanal ýakin ta ki biziň başymyza ölüm geldi diýip aýtýarlar. We hum ýastarihuna fiha ähli jähennem jähennemde şol lawurdap ot ýanyp dur-da na'ra ferýat urýarlar diýýär. Jähennemiň içinde lawurdap ýanyp dur, doga etýärler. Näme doga etýärler? Rabbena ahrijna minha, Rabbena ahrijna na'mel saliha. Ýa Allah bizi çykar şu jähennemiň odundan. Näme çykarjak? Na'mel salihan gaýrallazi kunna na'mel. Ýa Allah owalky eden işlerimize toba. Näme edipdiris? Galat edipdiris. Ýa Allah çykar bizi. Biz Allah gawy iş etjek. Namaz jaýynda, namaz jemaat jaýynda, siret jaýynda, surat jaýynda. Ýa Allah biz seň şerigatyňa görä boljak. Allah näme diýýär bilýäňmi? Awelem nuammirkum Meger size ömür bermedikmi diýýär. Nägadar ömür? Ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Şu kadar ömür ki sen jobran etjek bolsaň jobran edip bilýärdiň. Wa kad jaakumun nezir size gorkuzýan da geldi. Ýa sureýe Mulkda gelýär, Sir sure Tebarekde. Wa kalu we de efsus diýýärler. Law kunna nesma'u. Eý kaş ki eger biz aýdylan keplere gulak asan bolsak-da, Ew nakylu, ýa babajan, aklyňy işlet da, inänekem nar ölüp du, direlip du her ýylda, çaýry aýaňa şanly haýatda ölüp du, direlip du, ýandak ölüp du, direlip du, ew nakylu aklymyzy işledip, heý, şu zendigiden soňra başga bir zendigi bar diýip, öz aklymyzy işledende bolsak, ma kunna fi ashabis sa'ir, biz jähennemi bolmardyk diýip aýtýar. Onda musulman dogan takdyra şo bolan imanymyz bolmaly ki, her bir zat Allanyň ylmyna we Allanyň erada eden zadyna görä bolýar, ýöne maňa saňa Allah ygtyýar beripdir, Takdiri to der saýy tedbiri sus. Meniň tedbiri zendegim Kurany sünnete görämi? Allah wade beripdir, Innallaha la yudiu ecrel muhsinin diýipdir. Emma meniň tertibi zendegim Kuran sünnete görä dämi? Allanyň şuňa wadesi ýok, ki men malahym jenneti bolaýyn diýip. Oňa şu ýene bir gürrüň bar ýöne. Şu bähse ýene bir gürrüň bar. Hadisde gelýär. Mefhumy şeýle. Bir adam bar, ýaňky Akyde-i Nesefiň şerh-i farsysy bar. Şoňda getiripdir şu günü açyklapdyr we de bir hadis bar. Bir adam bar jenneteliň işini edip gezip ýör diýe. Namaz, namaz jemaat, zikr, telawat hemme zady şerigata görä. Oglan şonuň hijaby, dini, diýanaty. Emma diýe şul adam birçe garşy galýar. Jennete girmäne öwlakanam şun Allaň ylmyna geçse cehennemi diýip cehennemi bolýar diýip. Bir adam bar cehennemine iş edip gezip ýör diýe. Emma ahyrda emma Allanyň ylmyna geçmiş jenneti diýip diýe. Birçe garş bir gadam galýar. Bu dünýeden gidip de barahym cehennemi bolsun, öwlakanam jenneti bolýar diýip. Muny näce düşünmeli? Onam şony şu tadygy açyklapdyr şo. Onda diýipdir we de şu hadisi başga bir kysmat hadisde bir nokta gelipdir, şu açyklaýar şuny diýýär. O näce? Ol adamy ki jennetiniň işini gelip berenmişdik, ahyrda hem-de cehennemi bolupdyr. Ol fi a'yunin nas diýipdir pygamber. Adamlaryň gözünde şeý demişdik o. Ýani muhlis demişdik. Riýakarmyşdyk. Her bir zat diýmişdik ol ada. Allaň ýanynda şunuň Hudaý pygamber diýmedi, kabul demişdik. Logmasy haramyşdyk. He? Ýetimiň malyny iýipdir, aýallygynyň malyny iýipdir. Ýöne sow-sow sürüp, amma şuň bolup berşine Allah razy demişdik. Adamlaryň gözünde jenneti, emma Allaň ýanynda jenneti demişdik. Ahyrda da Allah towfygyny alyp cehenneme ýetipdir. Emma bir adam bar, cehenneminiň işini kesip ýe. Emma Allanyň ylmynda şu bendede bir tezerru, bir zary. Gije-gündizde bir elini sermek, Ýa Alla maaf et diýip, Alla bilýär bendesiniň halyny. Alla Taala şoň kalby tagazasyna görä adamlaryň gözünde jähennemi, emma Allaň ýanynda jenneti, ahyrda indi toba edakana näme? Jenneti bolýar diýip. Onsoň inşallah şu gürrüň şähitdeşini düşünmeli ki, Alla men bilen feýselesi näme bilen? Meniň iman ämalym bilen. Dogry ozar, Egri azar diýip durdy türkmen. Indi bir sual bir. Damla başga Erdem Hajyň aýdan zady meňki ýerine edama bereni elmi pizişki muretdedi elmi pizişki ki pişret etýa we şo desga bilen görýa adamyň gözi bilen görenok desga bilen görýa diýada şoň hukmyny biljek bolýa. Aýtdy ki dogry däl şo. Şo çaga zerer ýetýä. Şo çaga zerer ýetýä, dogry däl. Ancak bir bir şey başlady. Şu her soranda şu taýda şu muhtasar mufid bir agza aýt, towzihat iki zadyň namazyň edamyny berer. Bolýan. Biziň bähsimiz şoň üstünde da, her soralan adamda bir bähs mowzuny ederler, şony açyklajakda. Haýyş edýän. Şuny soranda bir afadyň şu jogaby ber, edamyny berer. Bolar, bolar. Boldy, boldy. Diýip bir zat bar, zenanynyň arasynda. Näme diýip? Ahundan bend alýarlar-da. Bend. Ahundan bend aldy, bend gypdyr boýnuňdan bir zat et, falan et. Meselem, Garagyň iki däne, üç däne gyzy bar, seň ogluň bolsun, ahundan falan ahundan bend al. Oň bir iki däne, üç däne ogly bar, falan ahundan bend al, seň gyzyň bolar. Şo näme? Bentden menzur näme ýöne? Doga ýazylýar, doga daksa. Özi eger doga dakmaklyk bolsa, dogany bir ylmyna amal etýän alym Kurandan, sünnetden, şerigata mutabyk bir doga alyp dakmakgynda irat ýok. Ýo eger bent diýeniňden ýöne alaja bolsa, ýene bir zat bolsa. Ala däl, ol menzury şol meselem tarapyň gyzy bar, ogly bolsa, ogly bolanda, sen şondan bent al diýýär, şo diýýär doga berýär diýýär, şol diýýär. Eger şu bentden, ha, boldy, bentden menzur eger doga bolsa, doga-da şerigat ugrunda dogry-dogrusyny ýazylýan bolsa irat ýok doga dakynmaklykda. Jeliljan sen bir atjak bol. Men häli bir sorajak bu kilidi bir gürrüň sen kitabda da bir işaret etdirdiň şoňa. Teşehhütde Esselamu aleyke eýýuhen nebiýiň üstünde da. Ha. We şoň üstünde bir ulakan gürrüň bar jamiýede şu wagt. Ki Rasulullah biziň her ýerde bolsak sesimiz eşidýär. Gürrüň bar. Hom we dadymyz ýetişýär diýen gürrüň bar. Şuny jamiýede. Hom şuny Delil getiripdirler bäzi ahulla, sen teşehhutda, eşhedü zatda ettehiýýata men ettehiýýatida, Esselamu aleýke eýýuhen nebi diýip aýtýaňda. Eger eşitmeýän bolsaýdy, ol pes bir bihuda iş enjam berýäň sen namazda diýip delili mentyk getirýärler-de, kesin kitabyňda tuzy ýörüpdirsiň. Indi şuny bir jemde-de Irşad Azhan Umumyda bar bolsun diýende. Boldy. Bir açyklap berdiň ki, aýa şo Onda musulman dogan öli Pygamber aleyhisselam Özi aýdypdyr, daşdan maňa gulagyny haş eden. Pygamber sallam özi aýdypdyr, daşdan maňa salawat, salam ýetirilýär, gabryň ýakynjagyndan özüm eşidýän diýipdir. Meşkatda Kitabul Ilmde gelýär. Pygamber sallam özi aýdypdyr, Inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard. Bişek Allah üçin bir gezip beren perişdeler bar. Ýeriň ýüzünde. Ýubelliguni min ummeti es-selam. Meň ummatyma salamy beriň, Esselamu aleýke diýip. Ýa salawaty berýärsiň, şu salamy perişdeler maňa ýetirýär diýipdir. Onsoň bu taýda pyýansam hazyr-nazyrlyk ýok. Eger pyýansam hazyr-nazyr bolýan bolsa, onda pyýansam perişdelere ýetirýär diýmekligi bolmaýar. Ýene bir gürrüň bar wede, şu ähli-sünnetiň agydasy şi. Pygamber aleyhisselam gabrynda diri. Biziň pygamberimiz gabrynda diri. Belki El-enbiýa ahýaun fi kuburihim Pygamberler gabrynda diri. Ýagny diriligine ki her kimde gabyrda bar bir azaby bar, nemeti bar ki. Emma pygamberleriň şu taýda diriligi başga adamlardan beter güýçli. Onsoň şu taýda pygamberimiz eger ruhy şu taýda çykyp gelýär diýseň, ýetişýär diýseň, onda näme? Pygamber şo ruhy çykyp gaýtdyk bolýar-da. Onda pygamber öldügi bolýarmy ýa bolmaýarmy şo? Dişe girse näme ruhy? Ony berekella. Dişiň gürrüňi aýratyn bir gürrüň öde. Dişde biz ýatamyzda Allah Taala biziň janymyzy alýar. Allahu ýeteweffel enfus. Allah iki wagt men jan alýan diýipdir. Şu aýada. Allahu ýeteweffel enfus. Allah janlary alýar. Haçan? Hine mewtiha. Bir öljek wagtynda. Bir ýene bir janyň çykýan wagty bar. Wallati lem temut fi menamiha. Uklanda da Allah jan alýar. Otam şu ruh çykýar. Seýr etýär, gezmäne gitýär diýýär. Ymam Gazaly rahmetullahi Kimýa Sadynda okydym. Şo seýr etmäne gitýär, ozam şol gidip alemi arwahda mulagat, mulagaty ruhany bolýar. Bu tak degişikli gürrüň däl o. Ol başga bir älem, Bu taýda bir beşerden. Ruhuň çykýar, ruhuň gezmäne gitýär. Otam göde musulman dogan Seýi Buharyda bar. Ruh çykýarmy ýa jan çykýar? Ikisi bir zatda şoň. Rawan nany? Ruh jan bir zat. Ha, ikisi bir zat, fark edenok. Indi göde Seýi Buharyda gelýär. Tefsir Sure Maide. O ahyryn aýahay Sure Maide. Aýat 116, 107, 107. Isa aleyhisselam gürrüňini getirýär. Allah Taala. Ki ertir kyýamat güni şu günki Mesihleň agydaşy Isa aleyhisselam dada ýetişýär. Ferýady ýetişýär, her ýerde hazyr-nazyr. Ahyry Injili Mettada şu syrahadan geligli. Ki Isa aleyhisselam dilinden ýalandan aýdypdyrlar, Şema her kuja ki başid, der her mekan, men hemrahi şema we ba şema hastem diýipdir. Bir wagt Injil görjek bolsaň inşallah, men öýüme gelseňiz şony kökedeýin ki Injilde şu günki Mesihleň agydasy şo. Isa aleyhisselam özüni hazyr-nazyr bilýärler, dady ýetişýän bilýärler, her ýerde-de bar bilýärler. Hop. Şo taýda Isa aleyhisselam ertir kyýamatyň getirjegini aýtdy aýa Kuranda. Otam Isa aleyhisselam şonda öz ýagdaýyny aýtýar. Öňçe Allah Taala Isa aleyhisselam soraýar, sen aýtdyň şulara. Ente ente kulte linnas ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah. Eý Isa sen aýtdyňmy seni we seniň eneňi elah tutsunlar, mabut bilsinler, muşkil guşa bilsinler, hajat rawa bilsinler. Sen sen aýtdyň. Kale subhaneke ýallam beýle bir aýdama. Aýtýa, aýtýa, aýtýa. Soram şu jümle aýtýa wede. Ve kuntu aleyhim şehida. Ya Allah şaýatdym Beni İsrailiň bolup berişine. Haçana çenli? Ma dumtu fihim ma damiki aralarynadym. Aralarynda ham habarym bardy. Felemma tewaffeyteni wagt ya Allahym sen meni Allah Eý Allah sen meni şularyň arasyndan göterdiň. Kunte ente er-rakibe aleyhim. Fagado, fagada, fagat sen nigaban ya Allah. Men habarym ýok diýýär. Wedeçe ulul azm pygambersi. Dünýede ka habar barmy soran men habarym ýok diýýär. Biziň gürrüňimiz näme pygamber mümkin. Biz pygamber şu dada hadis getiripdir Sahih Buharyda. Ertir kyýamat güni men ummatym bir mundan cehenneme aşynyp barýarlar diýýär. Şonda men öňünden çykjak diýýär. Ya Allah, bile men ummatym, bile men ummatym. Allah tarapyndan elan boljak, inneke la tedri ma ahdathu ba'de. Sen bilmeýäň bular senden sonra näme etdiler. Biziň bulaň bolup geçenden habaryň ýok näme edendigine. Pes göde pygamberden şo bizden habary ýok. Habarly kim? Ýeke şo bir Allaha habarly. Ýene bir hadis bar ştada, bu da soram basy galat pikir bolmasyn. Hadis bar, hadise arza amal. Duşenbe gün, penşenbe gün şu ummatyň amaly pygambere arza bolýar diýär. Wede pi ummatyň amaly arza bolýar diýär. Ummata amallahu şeýle bolup geçdi diýen gürrüň ýok. Nagadar sogap bolupdyr, nagadar günä bolupdyr. Şol pygamberimize ärze bolýar. We şu-da belli ki, sogap hemişe günäden kän. Bir wagtda diýse pygamber narat bolsa bolarmy? Ýok. Ummatyň sogaby hemişe pygamber günäden kän bolýar. O näme diýip? Çünki biriňe Allah Taala azajygy on, 70, 700 öz yhlasyňa görä ondan-da köp berjek musulman dogan. Bir namazyň özüne bir Subhanallah diýmek asman ýeri doldurar diýipdir pygamber. Bir Elhamdülillah diýmek asman ýeri doldurar diýipdir. Bir Allahu Ekber ýa Elhamdülillah diýmek temleul mizan terezini doldurar diýipdir. Otam şo taýdan bar ahim ki gelip şu agydany gelip şeý diýip aýtmak ki pygamber bizden habary bar. Onda pygamber bizden habary bolsa, onda Medinä gitmek üçin näme gerek ahim onda? Ýok musulman dogan agydamyz şi, ähli sünnetiň agydasy, Hanefi mezhebiň agydasy, hemmesi agyda bir dört mezhepde de. Mezhepde agydada başga parhy ýok bir-birine. Ki pygamber gabryň ýakynynda men özüm eşitýän. Daşdan maňa näme etdi? Eşitdir diýýär. Şoň hadysyny okyp ber dost. Men alfaz ýadymda däl. Ýaňky Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hadysyň daşdan okaýaňda, daşdan salawat eşitdir diýýär. Hadys al. Sallallahu aleyhi ve sellem men salla aleyye inde kabri semi'tuhu ve men salla aleyye naiyen ubligtuhu ew bulligtuhu ew kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Terjime edip ber. Her kim diýen meniň her kim diýen meniň gabrymyň ýanynda diýen maňa durut iberse diýen men şony özüm eşitýärin. We her kim meňe daşdan durut iberse maňa ýetirilýär diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi. Ibn Hajar rahmetullahi aleyh Fathul Baride aýtýar. Boldy dämi inşallah efendim. Jazakumullah. We de kullen doga her bir zatdan çim al. Şer'i muşkiliň bar, kellagyryň bar, çiläň bar, bir zadyň bar. Şer'i suratynda doga ýazylsa muşkil ýok. Eger ýazylýan zat, ýazýan adam göze porhallara baryp doga almaly däden. Şu işan heleýlerden doga almaly däden. Aslynda şonuň gapysynda barmaklyň özi haram. Emma barjakmyň? Ine lekem hüjür tutulalla ba, almyny amel etýän ulamany tagwa insan bolsun, şoň gapysyndan barmaly. Bir bu sorag bar. Aýt, tamam sora. Aýt sora da başym jemaat. Uzun diliň agzyňma we de sen bök ýalylar sorajak bolsaň aýt-da men bök ýalylaryň birisi biriniň murydy men. Şony aýtjak bolup bir sor boldy. Sen şoň agzyndan sen sora. Oturýan, pirimiň ýüzüni gözläp, şoňa zikr etýän. Hudaýy ýadyma salýan, otap bar, men laňňyra çalyp oýunça oýnaýan. Her kim bar ýüzi ýok bolsa ýanýaka ýüzüne dolasyn-da. Şuny şeýle äkitjek bolýan süýräp gidenok. Gaýtam mut goýýan. Etýärler dogulmaý. Hode musulman dogan. Kalba bir zat gelýär diýýär, özi duran Hode musulman dogan sofçylyga dinde badat. Biziň özümiz de sofi. Biziň de pirimiz bar. Sofçylykga hiç bir müşkil ýok. Ýöne gürrüň ştada şi sofçylygy ke ber mebnaýy çarçuby Kur'an-u sünnet-u şerigat bolsa muňa hiç kim inkar ýok. Dört mezhepde-de şu ulakan-ulakan Ibn Teými rahmetullahi aleýh, Ibn Kaýym rahmetullahi aleýh, selef-u berekella, Imam Rabbani hemme kiş tasawwuf-y hakkaniýa hiç kim müşkil ýok. Emma bir zat bar, Şu tesawwufyň içinde şu şeriata görä bolmaly. Indi bir agam ýaňky şol gyk-çykdan zatdan soraýar. Wede bir zat bar jezebe diýip. Jezebe diýen zat ýok zat däl. Men Mowlana Omar Serbazi rahmetullahi aleýhiň şol häkisine baramyzda şonda namaz okyp durkam birdende biri bir Allah diýip gygyrdy meň ýüregim ýaraňkyrlady ýöne. O küllen gu çykyp gitdi küllen. Ol Bir adamda bolýar, wagan ýüregine bir zat düşüp, gyýyk-çyg edip, bir zat edip, ony inkar edip boljak gä. Ýöne gürrüň şoň üstünde. Kem men bir adamyň öňünde oturaýyn, teweccüh etsin maňa. We şoň teweccühinden maňa eser gelsin. Eşref Eli Tanewi rahmetullahi aleyh bir kitaby bar, El-Besair diýip. Şu El-Besairde şu teweccüh etmekligiň üstünde gürrüň etýär. Şu teweccüh etmeklik hiç bir dini zat däl şu diýip. Bir kişi jugi hindularda-da bolýar, Borostyny gördüňä borostyny? Üç sant ýarymdan tagtany urýa, dargam-bargam edip görýä. Bir gudrat-y deruni şo. Temrin edip, her kim gowylandyryp başarýa. Otam özi. Eşşebli Taýyn Rahmetullahi El-Besarda aýtýa, şo bir sofa adam özi. Pir adam aýtdy o da şuny. Henefi mezhepde pogta adam biri. O diýýä, şo bir dini zat däl şu diýýä. Otam şundan näme etmeli onda şuny diýýä. Şu fakat beraýy evvelin bar murid seň ýanyňa gelende, Şu murydyň gözi letifele diýip bir zat bar ynsan wujudynda. Kalp diýýär, ruh diýýär, syr diýýär, hafi diýýär, ahfa diýýär. Ondan soňra başga ýene bäş merheleler bar. Şony fakat şu tarapa bir aňlamadan çüme gözi, seň wujudyňda şu zatlar-da bar-ha, sen habaryň ýok. Şolary hereket oklamadan çürim, şuny bir jawaz isbat etmeklige ejaza diýipdir. Onsoň biz öz öňümizde bize piriň öňünde oturyp gördük-de. Molana Ömer Sebbalyýew bize tebeççe ötüp gördi. Molana Ubeýdulla bize tebeççe ötüp gördi. Şu şeýdende Şoň barmagyndan bir zat seň içiňe girip gaýtýar şonda. Bir niruý deruni şo. Oňam seň içindäki latifeler zatlar gymyllaman durýar. Hä sen aňlaýaň, şu taýda başga-da bir zatlar bar-owy. Allany kän ýatlasaň, oň bir gün ýarym gün şo içiňden bir zat şo loňkullap loňkullap Alla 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 diýip dur şo. Onda musulman dogan şähetde şoňa gunjaýyş bar. Emma bu musulman doganlarymyz eke şuny mutäsifan şoň kun özlerine iş edipdirler. Ýöne güýä ki fakat feýz getirmeden çürim, Nurany bolmadan çürim, bir derejat galdyrmadan şuny esli iş bilipdirler. We şu Nagyşbendiň tertibinde şu zatlar ýok. Awal-awada Nagyşbendiň tertibinde zikri jehr ýok. Gygyryp, zat edip, Allah, ýene bir zat diýmeklik ýok. Oňam şu Nagyşyň hakynda bar ahym, şähetde gunjaýyş we mundan ezafaty men gören kitabymda, tahkyk eden kitabymda şundan ezafa gunjaýyş ýok dost. Ondan soňra ýene bir zat bar ýöne, şaýat size agyr degsin ýöne, men aýdaýyn ony-da. Biz Akmad ahun tagsyr bilen Malahym şuň hakynda munazyr etdik. Şo munazyr Seýfiýe bar-a. Oturyşdyk, aýa bagan şu barmy ýa ýokmy? O alhamdulillah hulasy men aýtdym, o da aýtdy, men aýtdym, o da aýtdy. Hop, her kimde bir damar bar. Hop, oň oň gowurýan şaýt oňkyny söýen bolsun. Bizi gowurýan şaýt biziňkini terjih beren bolsun. Ýöne men bir da aýdyn, siz muňa özümi gyzap etdim. Men gözüme gören zadymy aýtýan-da. Habar gelen zady aýtýan. Biz ahyrda mubahil etdik. Betdoga etdik. Betdoga dedemde men oňa betdoga etmedim, o-da maňa. Allah meň dilimi özüme dolady. Men hem heran galdym, soňra näce bolup men özüme doga etdim. O-da özüne doga etdi. Oň dogasy boldy, ýa Allah biz nahak bolsak, bizi çaşyr diýip doga etdi-de. Her kim görjek bolsa göräsin, Akmyrat ahun tagsyryň hüjreti Akgalada azan çekmäne adam tapylýan bolsa, jamaatynda adam bolsa, şoň dogasynyň özi delil, aga, şu tertip Halaf-y sünnet musulman dogan. Biz musulman doganymyz, hiç enkarymyz ýok ha. Ýöne şu tertip sünnete muwafyk däl. Delil näme? Bu aýdylan munazaradan el çek. Şoň eden dogasy. Şo bende doga etdi, şoň dogasy öz hakynda kabul boldy. CD-ni görjek boldy maňa rujug edamaz. CD-si bardyr ha. Mämmi muwassa aýdan diýdi. Bagyşlaň hulasy men bir adamy Hudaý nekerde gyzartmak niýetim ýok ha ýüzi gözüni. Ýöne hop elm bir amanat da öyle. Käwagtlarda bizden soraýarlar da, ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna doga edende diýende bolmaýar. Men bolýar diýýän. On bir gapdaldan çykýar hafyz diýýär. Sen şuny aýtýaň diýýär, şu diýýär, adamlar galat pikir ýoklaýar diýýär. Men wada diýdim, men ştada bir makamda don bir. Men Henefi diýip aýtýan özüme diýdim. Ketmany elm etmeklik bula dogrudy. Ikilenjiden diýdim. Henefi mezhebiň içindäki bar zady men aýtmasam, ketmany elimden soňra näme? Henefi men men diýip duraňda saňa Wahhabi diýip durlar. Henefi diýip, Henefiňkini aýdyp durkaň Wahhabi diýip durlar. Henefiňkini näme bilip dur aýtmasaň, bolýar, ha, bolýar, hana hana. Ine ba kim? Ýalandan bişim bişim edip Henefi Henefi diýen şol basyrgylyny aýtman diýip aýtýarlar-da. Olam şo taýda bar öwede, ýani her bir zadyň öz gunjaýşy bar bolsa, şerigatda bar bolsa bar-da. Ýok bolsa-da ýokdur näme. Allah asan etsin, ýagşy düşünmeklige towfyk bersin. Ahunada ýene bir sual. Bäsler namaz okaýar. Rukuwet, rukuwet sijde sijde bilen tokgap tok ýerden imalýar ýerden. Şuny ekenler sijde ruku şoň garyn ediler. Indi wede ta'dilul erkan wajyp. Semiallahu limen hamide dik durmaly. Rabbena lekel hamd dik duran ýerde aýtmaly. Iki sejdäň arasynda da oturmaly. Bir gaw süňkleň zatdan jaýlaşdyrmaly. Osam şu musulmanyňky şeýdip namaz okaýar, şyň namazy dogry namaz däl. Emma öwürläp okaýmalymy? Şuň boýundan farza sowulypdyr, ýöne sogap ýok şu namazda. Düşündirýärmi? Boýnum binamaz-a diýiljekkä diýipdir kyýamat güni. Şum bir adam namaz okaýanda gawy namaz okaýsa, şu namaz nurani bolup göňe çykýar. Şu namaz, şu namaz okan adam meňki gawy okypdyr, şoňa haýyr doga etýär diýýär. Ki Allah seni hefz etsin, hem sen ki sen meni hefz etdiň. Emma şu namaz eger dogry namaz okylmasa, şu namaz göňe galyp, bir porty parça bolup, bir bet surat bolup, şu namaz okaýan hakynda bet doga edip, muny köne parça edip, şoň ýüzüne urýarlar. Sen okan namazyň öz derdiňe deger. Ozaň wada hokmy şi, farza sowlupdyr. Şuny etmedigi derekli dogry wajyp terk bolupdy. Emma şu ta'dil erkan derekli sejde wajyp diýen men görmedim. O hem farza sowlupdyr, ýöne şu namazda sogap ýok şunda. Şu namazda sogap ýok. Ene wada suratynda namaz jamaat çagyryp durlar. Jany sag, keýfi kök. Hiç bir müşkil ýok. Öýde okysaň, namazyň sowulypdyr boýnuňdan. Ýöne şunda sogap ýok musulman dogan. Baýat jamaata barmaly. O näme diýip, haýýaly felege çagyryp, çagyryp, çagyryp dur-da. Haýýaly felege çagyryp dur. Namaz boýundan sowulypdyr. Ertir kyýamatyň binamaz diýilmez. Emma namazy jamaata terk etmeklik, onuň hokmy sünneti muakkede der höküm wajyp. Şul adam günäkär bolupdyr. Ýa hatda wada Ibn Abbas radiyallahu anhudan soraýarlar. Bir adam bar diýe, Namaz okaýar. Hemişe gije-de kaim, gündiz-de saim arada hemişe namazda. Ýöne jymga jemaata baranak diýýär. Näme diýýär sen şoň hakynda? Jehennemi şo diýipdir. Şol, oňa şo taýdan bar, şuňa jemaata zada beter gaýym bolmaly inşallah taala. Hocam bir soalym bar senden. Biziň ýaşuly adamlarymyz sen eger telaffuzdan hesap etseň Sen şu ýaşuly adam her gaýsyn çagyra, sen şu Kurany meselem namazy doga okaýsyn ýa. Hemmesinde yştyba bardyr. Dogry aýtýaň. Telaffuzyň zatda onuň munuň dogalary onda okaýan namazdan sebäbi hawaýy bolýar. Indi gulak asyň sada wede. Iki zat bar ştada. Bir bolýar akly gürrüň, bir bolýar şer'i gürrüň. Akly taýdan hökm etmeklik ol ýeňilräk, şer'i taýdan we şer'i taýdan biz Kurandan, sünnetden eşidipdiris-de. Pygamber aýdypdyr. Pygamber ýanyna gelip bir namaz okaýar. Ne dogry ruku, ne dogry sejde. Kum fesalli fe inneke lem tusalli diýýär. Tur namaz oky sen namaz okymadyň diýýär oňa. Om ýa turup ýamaşadan okaýar. Om ýamaşan ýene şu öňküsi ýalakly rukusy ýok, sejdesi ýok. Ýene pygamber kum fesalli fe inneke lem tusalli. Tur namaz oky. Namaz okymadyň. Üç tarap ahyr o bende ýa Allah Resulullah men şu başaramşy diýdi diýýär. Indi wede şudada bir gürrüň biz sem'i taýdan eşidipdir pygamberden. Şu taýdana aga höküm şi. Pygamber şeý diýip dur-da. Emma akly taýdan, hop bendäň başaranyşy bolup dur. Indi öwreneýin diýse bar-a, olar öňküjeni ýatdan çykarýar. Allah Taala akly taýdan rahmaty zady giň. Ol näme etse özüdir. Biz bendeleri jenneti edende-de, jähennemi edende-de. Indi iki gürrüň başlady özi. Şirkiň hakynda gelýär-de. Bir adam şu dünýeden muşrik bolup dünýeden gitse, sem'i taýdan ki Kuranda gelipdir, innehu men ýüşrik billah, fakat harramallahu aleyhil jenne. Allah aýdypdyr, ýagdaý şeýle, Ki her kimi ki Isa aleyhisselam dilinden getirýär. Her kimi ki Allaha şirk getirip şu dünýeden gitse, Allah şoňa jennet haram etdi diýýär. Bu bir gürrüň. Pes sem'i taýdan müşrik jennete girýärmi? Ebet girmeýär. Kim aýdypdyr? Allah aýdypdyr. Emma akly taýdan Allah mulk özüniňki, patyşalyk onuňky. Bagyşlasa, bagyşlasa bagyşlar-da, biz näme diýeli ony? Onam şo taýdan musulmandan öde, şu tamam namaz okyp duran, şer'i taýdan musulmandan hokmy şi. Emma akly taýdan Allaň rahmaty giň, fazly keremi giň, başaran şu bolup dur-da näme şeýle dälmi? Allah berkem Allah rahmatyny salypdy maaf edasyn. Ýok, ol ol şirkiň gürrüňi, ämalyň gürrüňi aýtdy. Berekella. Berekella. Musa aleyhisselam wagty ki Kuhu Tura barýar, Allah Celle Celaluhu bilen gepleşmeklige. Şonda ýolda bir çopan awadan şeer goşup, Ýa Allah şeýle şeýle etsem, bir bärik gelseň, saçyňy darasam, köwşüňi geýdirsem, onyny dograsam, munyny dograsam. Musa aleyhisselam ýaňky sen näme sen köfr aýtýaň sen diýipdir oňa. Näme bu diýipdir. E sen Hudaýyň meger aýagy bolarmy? Hudaýyň meger saçy bolarmy? Hudaýyň meger palany bolarmy? Sen Hudaý mahlugy meňzetdiň diýipdir. Oňam şeýdip muny dymdyrt goýup gidipdir Allah Taala bilen kepleşmeklige. Oňam Allah Taala Musa aleyhisselam şu eden işine narza bolýar. Sen näme biziň bendäň göwnüne degdiň? O onuň başarany şo. Ýöne şony dogla diýip beripdir soňra. Söýýänligi şo. Ine başarany şo. Ýöne Musa aleyhisselam dessur beripdir. Şoň namazyny dogrula. Ine bende Allah Taala rahmatyny salsa o bir giň zatda. Biz ol Allanyň Rabbim Allanyň biz rahmatyny daraldan ne? Emma bärde bir Kuran sünnetden höküm berme bolýar-da dogrymy dogry däl. Dogry däl şunda mal musulman dogan. Dogrulamaly da şunda. Şular täsir üstünde mesele barýar şu ýol bilen barýar. Hem o bende Hudaý kesegisi tokan ýaşyp düşüner o şoňa şerki. Eşit 50 gaýtalar şerk jezeli. Ol bolmuş bir çyk bar işan bar diýýär. Şoňa sygynýar, oňa bu sygynýar. Şular teklif näce bolýar? Indi wede ertir kyýamat güni ol ýaňky jogaba ýaňky jogap da bilýäňmi? Akly taýdan, sem'i taýdan, şer'i taýdan höküm şo. Emma akly taýdan Allahyň rahmaty giň. Ol indi galypdyr özüne şo am adam wede awwala amlyk Allahyň ýanynda ozurde. Şol Allah Taala hojjaty tökedipdir, akyl beripdir, kitap iberipdir, pygamber iberipdir, omur beripdir. Men Allah bilmedim, öwrenibilmedim da diýen gürrüň Allaň ýany odur de. Bula bir gürrüň. Şeýle dämi? O mundan sonra da hadisde gelýär. Tirmizide biz okydyk. Ki Pygamber aýdypdyr, ertir kyýamat gün Allah Taala awamdan afu etjek, ulamalardan afu etjek diýipdir. Şony biz bilip etýäs. Awam bilmän etýär. Ol indi ýaňky gürrüň da, hokma şo dost. Emma akly taýdan Allah Taala rahmany salsa, ol indi Allahyň özüne galypdyr. Baýat bilmemiş eken, öwrenmemiş. Ol ozur däl ýani eslen Allah Taala ýany. Şolar garypçylyk eşýän bar sortda çükmesin mekdebe. Dogry. Kıymasynlar şolar eşýän. Şu gulonçlukla kabul edipdirler. Allah Taala beter ökdahim o. Ertir kyýamat güni baýlar uzur etjek, meniň malym köp boldy diýip. Allah Teala kimi getirjek? Süleýman aleyhisselam getirjek. O-da şu baýdy, menden gafyl bolma. Allah merizler merizçiligini ozur etjek. Allah Teala Eýýub aleyhisselam getirjek diýýär. Hökümetini häk edenlere oňa Allah Teala Dawud aleyhisselam getirjek diýýär. Ondan sonra garypçylygyny İsa aleyhisselam getirjek diýýär. Ýeke eşek bilen geçipdir. Öýde ýok diýýär. Oň ýany ozur ýok dostlar. Allah Teala hemmesini baglap goýupdyr. Baýat bilmeli, baýat öwrenmeli. Oha o tarapa gaziýa, Allah'ın rahmeti, biz on bilen biz işimiz ýok. Rabbim Allah öz nämet eder. Bärde baýat öwrenmeli dost. Bolmar ahim özüne çek o zaman. 90 ýaşyndaky adamy 80 ýaşyndaky adamy näçe öwretmeli? Ýok, bilen oňa. Awwal öwrenmelimişdik. Indi gürrüň öde ştada, o ýaňky gürrüň da öde. Berekella öde. Ahsan. Subhanallah. Dogry aýtýar näme? Näme şo bilä ýaşa? Dogry gürrüň. Kümitim dat berýär diýse 90 ýaşda bar ýaşa. Dogry gürrüň da. Bolýar. Bir Haýyş etýän. Aram boluň. Ştamda ýetýände, tilmitiniş iýmeli diýende bir towar sual etýär, näme sen in hem ulamaly geç, ne aýtmapdyr diýýär. Şuny açyklap beräýiň. Indi wada musulman dogan, näme diýip aýtmaýanlygyň hakynda şu wagtda biziň ähli sünnetiň arasynda nagadar zatlar bar ki biz ulamalar şony aýdamzak. Nämeden? Janymyzdan gorkýas, malymyzdan gorkýas, abraýymyzdan gorkýas, mugyýetimizden gorkýas. Arada bolup duran zatla bar, bolup bilip-de dursa şoň dogry däldigini. Ýene-de şony tutýas. Salgert tutýas. Hä? Salgert tutýas. Ýa haman şo şo Mowludhanyň özi. 30 ýyl mundan Mowludhany bardymy? Henefi mezhebiň bir kitabyndan getirseler Mowludhany bardy. Ýöne istidlalaty şahsy. Hop bir ol okarlaň biri okyp gezip ýa. Onda sylag hormatly jaýynda muňa-da garşy dursaň bar hem seni küllen ülkeden çykarjakla. Şu mugyýetden gorkup nagadar zatlar aýdylman gatdyr musulman dogan. Ozam bu sada bir gürrüň bar. Men bir başda-da aýtdym abi, Hudaý nekerde ulamalary, hüjräni, dini, diýanaty zir saldy salmana gelmek. Biz hem hüjreden çykan adam. Biz de ahun molladan. Biz ahun mollany ýamanlasak, şu wagt özümizi ýamanlan adam biz. Wada musulman dogan, awwala mantagada bilmeýä diýseň-ä bula bir ehanat bolar. Ýöne mütäessifana gynansak-da Türkmensara, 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 Buhara, Buhara, Buhara diýip şu bir mantagada bir kişejik ýerde biz bar biziň ahun mollalarymyz daşary çykmanjak şu taýda galypdyrlar. Şu galmaklyk sebäp bolagly wada tamam mollalar oty. Meň aýtýan kemimiz ýalan bolsa ýalan diýiň. Hedaýaň dört jildi Türkmensähraň köp ýerinde okylmaýar. Hum okylmanda näme bolýar? Hedaýa jildi çarda alaja mek Jan? Mämulen iki jilt bilen tamam etdi. Berekella. Mämulen iki jilt bilen tamam etdi diýdi. O hem näjire bolýar wada? Hum Amanullah hun ýalak Mufti Merdan ýalak bir oky gelipdir dört jildi beýle şeýle. Kän odun döwüpdir bilýän daglyň düýbünde. Onsoň o jildi çarda alaja mekruh tährimi alaja dogry däl diýipdi. Oňam o wähäbi bolupdyr. Baba, alaja hedaýada dogry däl diýip aýtýar. Oňam şu taýda tezat döreýär. Oňam şu ilmi taýdan biziň mantagamyz töwerege çykmansoň kän şu etegräk galagly. Wede biz ahun boljak ýylymyz 8 däne kitap okypdylar. Sahih Buhary awwaldan ahyryna. Sahih Muslim awwaldan ahyryna. Sahih Tirmizi awwaldan ahyryna. Ondan sonra Sunan Ebi Dawud awwaldan ta ahyryna. Sunan Nesai bir jildini okydyk. Musnad Imam Azam rahmetullahi aleyh kamil okyldy. Muatta Imam Malikden teberrük 120 sefer okydyk. Ondan sonra ýaňky Sunan Ibn Majadan bir 30 tane sefer okydyk. Şu 8 tane kitap hadisi şu da çeýnäp, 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 olaryň hemmesini okytmaýar, tekraryrak o. Şonuň üçin hemmesini okydyň akla. Muatta Imam Malik biziň mezhebimizde, munda bir görüň diýip okytýar. Ozam şu 8 kitaby biz şodan ahumajak okaýamyzda bar. Şuň hiç gaýysy illa ol bir hüjreler ki, ol Pakistan bilen, Hindustan bilen, Zahedan bilen, Horasan bilen, daş töwerek bilen irtibaty bolmasa, a okylan hakda. Om okyman gelipdir, okyman ahun etip gelipdirler. Om erteki gün bize gelip okypdyr. Onam şolaň aýtýany sada ters düşýär. Ozam ştada bar hem sen ozam siz ýa jawan ogulda oda galygly kimiňki dogry ha diýip. Onam äsli gürrüň şunda musulmanyň ozy mantygy Türkmenistana ilmi taýdan bar zeýif dost. Ine kem ştada hüjrede diýip. Teýmur Garaja diýe. Teýmur Garajany tanýan onda. Şuna başym şa. Elýas Garaja. Ha wala. Teýmur Gara Teýmur Garaja bir sorag sorady. Hüjrede otyka. Obaň hüjresinde. Oňa bu diýdi, siz diýdi, gaýradan gelen ylym bar diýdi Buharadan. Siz nädip gidip Zahedan, Pakistan falan beýle ýerde okaýarsyňyz diýdi. Men dostlara diýdim, men biraz soraýyn diýdim, sen şoňa jogap ber diýdim. Bolýa. Sen şi Buhara diýýäniňde diýdim. Fakat şi Baýramgeldi ahun tagsyr, falan tagsyr, o tagsyr, bu tagsyr, şi bäş-alty däne türkmen sähraň ahunlary okaýarmyşdykmy? Ýa şu da Merkez Jahanymişdikmi diýdim. Onda Merkez Jahanymişdik. Hop, Merkez Jahany bolsa da bir ulakan bir sermaye azim ilmi ulama barmyşdyk. Keşfetatyn bar ahim ol ýaň bolşevikler zatlar gelip dargatýarlar, şonda gaçyp gitýärler külli dünýä. Ozan muňa şu bir näçe nefer ilm ihlas bilen gaçyp gelipdir Türkmenistana. Şu din, diýanat, hemme mezhep şonuň çeken zähmetiniň bereketine biz onuň inkarymyz ýok diýdim. Ýene bu bir gürrüň diýdim. Petseň Buharaň merkezi ilmiýe jahanymişdik, külli dünýä paş bolupdyr. Ikilenji gürrüň şu diýdim. Şu Türkmenistana Buharadan gelen ulamala şu Türkmenistana gelip şerh wakaýa şerh ýazypdyrlarmy? Muhtasar Wakaýa şerh ýazypdyrlarmy? Nurul Enwary şerh ýazypdyrlarmy? Muhtasar Wakaýa şerh ýazypdyrlarmy? Muatta Imam Muhammed şerh ýazypdyrlarmy? Näme şerh ýazypdyrlar? Sen şolaň ýazan şerhlerini getir diýdim. Biz eger ştada erzaýy ilmi bolýan bolsak, hiç ýere kiçek ýa diýdim. Barmy? Gapdala tagsyryň miroti, tagsyr sen özüň aýt diýdim. Şi Hedaýa iki okylýa, şyň gapdalyna haşiýany kim ýazypdyr? Ulama Hindistan ýazypdyr. Nurul Enwaryň haşiýasy kim? Ulama Hindistan. Buharyň haşiýasy kim? Ulama Hindistan. Muslimiň haşiýasy kim? Ulama Hindistan, Pakistan. Hatda şi biziň Muhtasar Wakaýamyzda da Allama ol ýaňky ulamaýy Zahidanyň biri. Kim şo Mowlana Din Muhammed ýazdymy şony? Din Muhammed Durrekani. Din Muhammed Durrekani. Biz Muhtasar Wakaýamyz şu şerh ýazgyly. O zaman musulman dogan şi Buhara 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 göze sürme. Buhara Hanefi mezhepde. Hanefi mezhebin sonra ösen ýeri nere bolupdyr? Şu ulamalar köplenç gidip o pak önce Hindistan mı Pakistan ýokmuş ki? Pakistan ýaňy ynkylaba hakaldy. Azat ýerliki. Jemhuriýet boldy. Şo tada şo Henefi mezhebiň güýçli ýeri şu wagtda şeýle musulman dogan. Ha? Bir şerhini Allama Leknewi ýazan. Berekella. Allama Leknewi rahmetullahi şerhi de bar. Onuň wada şu tada gürrüň şu tada şu mantagada gynansak-da elm bary elmi zeýif. Otam şu zeýif bolupdyr biz teortimiz okyp çykypdyk o ýan bu ýan. Şu bir-birine ters durýar. Bu şu gürrüň şu tadan gürrüň döreýär. Ikilenjiden gürrüň-de taam meýitiň gürrüňi, saýmanyň gürrüňi-de. Awala musulmanlaryň özi şi awal, şi ýaşuly adamlar 80 ýaşarlar. Şolardan soraň, iýilmeýärmiş şu awal. Şu 30, 35 ýylynda gürrüň. Erjwan Tasyr Hanife, Hanefide häli şuny şuny aýdypdy. We de awal iýilmeýärmişdik şi. Soňram eýni şu wagt nagadar zatlar bar, ýüze galyp, kefe galyp aýdylman galypdyr. Şu aýdylman, aýdylman öňçe börjek, soram gulajyk, soram çon ýene bir zatjyk, soram bir zatjyk, şu şeýle köpelip, köpelip gidipdir şi. Indi muny bilmän duranaki. Bilnip dur ahym. Ýene kep gürrüň alyp aýdylanok. Babar et göze. Biz şu mantagada bar ahym. Bir bellem şaha bolup ýatdy zahyren. Şu mantagada ondan bäş däne mesele bar. Şeger ondan bäş däne mesele bar bolsa, ba, şu saýman edilýän harç bar ahym. Şu hüjrelere harç edilse, jawan ogullara harç edilse, bilýäňmi? Ýola. Ýola harç edilse, hemme zat abat boljak babar. Öýlenjek oglanlara bermeli, danşy oglanlara bermeli, öý çykarmaýan duranlara bermeli. Şu bir-birini gözleşdirip barakmy äjip bir keýpsilik boljak daş. Ine bir şeýle bir gürrüň bar. Şeýle. Aýt Jeliljan. Seň zadyňdan seň reýhiňi çykarypdyrlar gürrüňde we gulagymyza aýdýarlar, rubruda aýdýarlar. Hafyz Amanalla ahun ýoluma aýdan şekilli, Aga, öliň yzyndan doga etme, doga edeňde baranok, öliň yzyndan sadaka baranok diýen şekilli aýdyp biziň ýüzümize aýdýarlar. Indi ode musulman dogan ode. Açyklap bir gowuşdada. Öli ýaly hantama diýýärler biz. Öle sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne ölä zyýafat tutmaly diýipdir kitap. Zyýafat bilen sadakaň bir parhy bar. Zyýafatyň çagyrmasy bar. Zyýafatyň taryhy bar. Zyýafatyň sufra ýazmasy bar. Zyýafatyň iýdirmesi bar. Muňa diýerler zyýafat. Sadaka diýerler näme? Meh, Jeliljan, saňa sadaka şi. Jeliljana men şuny berýän, Jeliljanyňky şindi. Şaý bir sadaka bersin. Şaý satsyn şi. Sadakada eltip bermek bar, meh, seňki etmek bar. Şony malyk etmeli. Emma bärdäki näme zyýafat? Om ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Eý baba öde, önde bir gürrüňde aýtdym men. Namartçylyk dämi ahym şu dädeň bir aý gözeçlik goýmaly. He? Dädeň bir ýyl, bir ýyl gözeçlik goýmaly dädeme sadaka berjek diýip. O pakyrda belli gözeçmesi. Aý ýalan, bir ýalňyş gürrüň da. O her kimde şony aýdypdyr, ýalňyş aýdypdyr hewale. Sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Sen gaýratyň bolsa, şoňa öldürjek adanaňy gel Amanlahyň gapysyna dak, O hem men iýem ýa iýmeýem şony. Näce maksat inşallah. Hawa. Sen şu toklyny bar ahy, göter de getir aman Allahum me. Enemiň haýryna diý. Şu gözüň öňüni öldüreýin, gözüň öňüni iýeýin men şony inşallah. Haýyş etýän. Öz nezer şahsy. Haýyş etýän aýda. Ony men nähi etýän öz nezer şahsy men. Haýyş etýän. Nähi etýän näme? Bir musibet düşen adama şoňa Şu gelýän adam şu gelýär-dä şo otardan bu tardan gelýär, soň şu Allah kuwwat bermäne gerek, soň soň öňüne gelen adam onda zat ýaratmaly-da, derhal şony. Sen Sen gürrüň aýt. Seň agyr agyr zat seň başyňa düşen zat. Kabul. Sen sen şu gelýän adam saňa teskin. Kabul. Ýüregiň ýarylar kim sen sen şu şoňa öňünde sen durmasa şoňa adam gelmeli saňa. Bir özüň şol mesele musybet çekjek bolsaň, sen bu adamyzatdan bir haryç zat. Hop, indi gulak assada wede. Ýok, haýyş etýän. Ejaza beriň. Haýyş etýän wede. Aýat tutmaly diýen gürrüň ýok. Gürrüň iýip-içmäň üstüne. Aýat üç gün tutmaklyk ejaza bar. Emma şu üç gün, üç gün hemderdi ýetmeli. Üç günde Meňe musybat düşüpdir, sen aýtýan bagan dogry-da. Maňa bir musybat düşügdi. Şu tada, eger siz meniň hemsaýa dogan gardaşym bolsaň, bir gün maňa getirip iýdirip içdirmek, Amanjan me iýip aldy. Allah kuwwat bersin, imanly bolsun, beýdip durmar. Bu hemmeşe bolýan zatdyr diýip, siz maňa Allah kuwwat berip, siz maňa iýdirmeli. Şu ýüregi ýarylyp ölägamasyn o-da. Berekella. Pygambarymyz şuny aýdypdyr wada. Oň üstünde däkim ahun gözle bir musybat düşen sen sende bilýän şu umumy millet de bilýändir şuny. Sen şuny aýdyp otyň ki men men meni gan edip bileňok sen näme üçin gan edip bileňok. Meni musybat düşene dogan gelýär garyndaş gelýär men musybat şoduş meň boýnuma däkil. Dogan harz etýär gardaş harz etýär dost harz etýär kömek etýär ol Hop ejaza beriň wada sada. Ejaza beriň wada. Onda gelen adamlaň bolsa sen ýaly gawy adamlar bolsa Sen 52 gabyda bolsaň, şaýat şu bende Hudaň doga mustajap bolsun, belli däl ki. Ejaza ber wede. Doga etmeli diýen gürrüň ýok. Şonda-da ämin ýaly. Ejaza ber wede. Ýagyn ýagsyn ýa ämin ýa bir ýagyn ýaganok. Gulak as. Näme, şony sen näme tefsir etýäň şu wagtlar? Ejaza berýäňmi indi? Doga etmeli diýen gürrüň ýok. Allah kuwwat bermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne. Biz ähli sünnet wal jemaat. Pygamberimiz bir kep aýdypdyr. Başda-da hadysny okydym. Men amile amelen feleyse aleyhi emruna fehuve reddun. Her kim bir iş etse, ki biziň dessurymyza ýok şuny şeýtmeli diýip, merdut zat diýipdir. Pygamber Bibi Hatyja aýrylypdyr. Gyzy Rukyýa aýrylypdyr. Ummu Kulsum aýrylypdyr. Ondan soňra agasy Hezreti Hemze aýrylypdyr. Nagadar şehit bolupdyrlar sahaba ýaranlar. Pygamberimize gelip aýat beripdirler, iýdirme, içdirme ýene bir zat ýokmuşdyk arada. Osam Pygamber gelip iýdirseler iýdiripdirler, Pygamber gelip adamlara iýdirmäpdir. Pes pygamber eger bir iş etmedik bolsa, biz şony etjek bolsak, şu taýda biz pygambere ejazat almaly bolýar. Bir gürrüň. Oham Jafar Taýýar razyýallahu anh şehit bolýar. Jafar Taýýar razyýallahu anh üç däne oglanjygy bar, Abdylla, Awn, Muhammet. Bir hubsurat zenanasy, owadan zenanasy barmyşdyk. Pygamber sallam gelýär, aýat berýär, Allah kuwwat berýär. Onam pygamber sallam diýipdi, Et'imu ale Ja'fara ta'amen. Şu hanwaýda Jafara iýdiriň diýipdir. O näme diýip? Şolara bir meşgulyýet şugly ki iýip-içmeden galygyl şola. Biz göre şerigatyň aýtýan zady şu ölüp hanwada bir ölüpdir-da, musybat çykypdyr, şu hanwada iýdirmeli. Biz gelip hanwadaň ählinden gelip indi adamlara iýdirmekligimiz dogry Pygamber sallam eden başyrak etmeklik. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden göze ýaňy kagyz paýlatdylar hüjre tarapdan. Şonda bir gürrüň aýtdypdyrlar, şu aşym aýdylsyz galygsyz şu. O-da näme? Hemme ulamalar-da bilýär. Hüjräň tarapyndan ýazylanda bar, ahym Nurnyýazowyň takdymynda ýazylan ýerde ýazypdyr-da. Aga, şu ölüpdir-de biri. Sagyra oglan bar. Sagyra oglanyň-da şu ölüp giden adamyň malynyň içinde haky bar. Şu sagyra oglanyň malyndan gelip gelip duran adamy iýdirmek, içdirmek şu set-de-set haram diýipdirler musulman dogan. Otam şu taýda şu bir şer'i taýdan manysyny gözlemeli-la. Biz bar-a, wele, şuny düşüneýli-la, her bir gawy zat dinde. Her zat dinde bolsa şo gawy. Ýaňy bir deň urdy. Näçe günlükde? Näme? Mahmut diýe ýagşy rat. Aman Allahu şeýle şeýle 4 rekady musafir da 2 rekat okaýmaly. Men näme deýin? 4 rekat okadym. Ýamaşlardan okaýyn men diýdim. Näme iş edip durşam eger? O pygamberiň aýdan etmekdir da. Namaz okyp dur kim o? Pygamber 2 däne rükûsy izafa, 4 däne sejdesi izafa. Aga, sen şu okaýan namazyň pygambaryň aýtýan jüretde. We şi saýmanda-da berilýän sadaka bar musulman doganym. Şi pygambaryň aýtýan şekilde. Pygambar diýipdir, ol ähli meýiti iýdirmeli. Biz bu wagt muň ol terekejigini, oglanjyklaryň hakyny, zadyny millete sofra ýazyp, erteki gün ola-da baryňam algy bersin bilbilmäni onuň munuň gapysyna barmaklygy Bu gaty ýalňyş musulman dogan. Ol jeşn näkin sen jeşn menem aýat haýkuwy menem yştybat diýýäň. Ol jeşn näkin? Jeşn edigil-dä şu wagt şony. Ýo jeşn näde sen sen tesewwur Ýo men edemak. Mewde bir zat mewde. Şuny bir okyp bereýli. Şuny bir okyp bereýli. Akjan ahunyň öz ýazan öz ýazan şu mowretde häneki beýanaty. Şuny bir okaýaýly zat oňa görä. Eger ber ähli meýýet inkar meşakgat bar başa, ýagny şu saýman tutmaklyk, sadaka bermeklik, öz nezerinden aýtýar sadaka bermeklik, ber ähli meýýet meşakgat bar başa, ýa hozun we enduh ananra tejdid kunet, birindekinde ýamadandan çykyp heril aglaýaraýyn, tejdid tejdid gowy aýtýar aglamagyň başa, der in suret un mekruh tährimi, mekruh tährimi diýmedi, mekruh es diýipdir, eger ez maly sagyra başa pes alyp haram es diýipdir. Indi özüniň öz ýer aýdan zady. Şerigatda dost durma bolýar. Zeştada akly taýdan. Ol mal Ýo bäriň wede wede. Sagyraňda gürrüňi Ejaza ber wede. Sagyraňda gürrüňini aga awal munda ol iýlip ýedi. Biz agzamyz bäri azaplar şuny. Awal ömür saýy iýlip ýe. Hiç kim keplänak şuň hakynda. Biziň şi waş ýasymyz toý ýazy şu wagt tapa şu wagt taby gapgarýarlar. Dogrudyr o. Tabyşýaň bu taby gan urýarlar gapgarýarlar. Bir bize ýene bir ölmez kat keýpçilik ýedi günde zat iýmek. Keýpçilik çekildi ölmez. Hakykat zat da şu. Semridi-de. Dogry. Adamyň bu ýene bererler. Hadi haýsy haýsy ýedi adamyň ýazy ýedi ýazy. Ýüz ýaz bar. Şunda bolýan israflar aýtýar. Şu israf görüp haram da. Sadaka da mustahap. Berse berama berme. Gel indi israfyň ýolunda dursaň a durmaly da hökman. Dogry aýtýar. Ýok şu israf haram da şu. Kur'an aýtdyr kulu weşrebu. Wala tusrif. Dogry. Bar gör aýatda nagadyr nagadyr zatlar dökülýär. Var 7 gün hesap etseň bir kümüşlüge dönýär. Hop agamjan sen indi medenli boldy. Sen galan çaýyň başyna barmaly bolýar. Sen indi otur. Sen indi wagtyň boldy. Ha. Jan haýyş et. Haýyş et. Şu essela etahiýatuň esselamu aleýkiniň kefi şu salawatyň zadyna girýärmi? Esselamu aleýke. Salamyň kafyna girýär. Men saňa esselamu aleýkum diýen saňa. Ýa esselamu aleýk diýen-de. Kaf kafy hytap, kafy salam şi. Pygambere ýetirilýärmi? Berekella. Pygamberimize şu salam ýetirilýär işte. Şol başga horunda aýdylýan barmy zatda şol? Biziň Hanefi mezhebinde o jöwrüň ýok. Ýene de ýaňky barmak galdyrmak nädire? Şaýadyň. Hed ýaňky Şerhül Wakaýa Sefi Sedşesunu Sedefta Sedefta diýek şo tada we kad jaa min ulamaina diýe barmak galdyrmaklyk mustahap de sünnet edilmeli zat musulman dogan. Ondan soňra da Reddül Muhtarda da Babyt teşehhütde şoň hakynda gawy gürrüň etýär. Käsile galdyrmaly däl palan däl diýip aýdypdyr. Äslen rowaýatdan-da, deraýatdan-da gabyly kabul däl şu diýipdir. Berkeşiň galdyrmaly sünnet şol etmeli. Ýene-de bir sowal, jumgada dört rekat ahyr öýle namazy okylmaýar, Hawa. bir ýerde görýän. Şo näjele bolýar? Ehtiýaty zuhr we-de öz adyndan belli-dä, ehtiýaty zuhr şu. Ehtiýatdan öýle diýip batdygy-da, näme hakynda gelýär? Gürrüň şuň üstünde, ştat jumga düşýärmi ýa düşmeýärmi? Şuň üstünde gürrüň bar. Om Hanefi mezhebiň ulamalary ştada nagadar fykyh kitaplarda şuny diýipdir aga, şu jumga düşýär ýa düşmeýärligi gürrüň bolanda, eý, ehtiýatan şuny şeke düşseň öýlänini okaýamaly. Dört rekat şu öýläň parzynyň ýerine şu diýipdirler. Emma ştada muhakkyk Allama Şami rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň muhakkygy şo diýipdir ki biz şuny Awam musulman okymaly emzak diýipdir. O näme diýip? Şon awama awam da näme, ahunly näme diýse şo. Şek kime düşýär? Ahun molla şaraýatdan habar bar. Şoň mawazinden habar bar da. O hem şol biziň okymaly diýenimiz, biz şony umum musulman okymaly emzak, biz şony ulamaly okymaly diýip aýtýar diýipdir. O hem ulama umum musulmana okymaklygyň geregi ýok. Belki okyjak bolsa her kimde gelsin öýde okysyn. Indi şoň şaraýatyny porum porum aýdýarlar seň şaraýatyňda aýt açyk. Näme şaraýaty? Jyma näjür bolup düşüp. Jymaň we-de şaraýatyň hakynda bir uzak şaraýata bar ahim hökümet yslamy bolmaly. Ondan soňra paska bolmaly. Hulasa şu bazaryň içinde tamam adamlara gerek zatlar bolmaly. At çapgy bolmaly. Şoňa meňzeş bir köp bir öý gerek palança öý. Öýüniň ýadynda ýok ýöne bir şäher ýalak bir zat bolýada. Şäher adynda bolmada Bir köp öýlük bolmaly. Onsoň şu şeraýat bolsa, şonda jumga düşýär diýen gürrüň bar. Ýene bir rowaýat bar, o-da näme? Aga, obaň, ulakam metjidine adamly üýşende sygmajak bolsa, şoňa jumga düşýär diýipdirler. Ortasyndan aryna ýetişýäniň gürrüňi aýt. Näme? Ýok, olarda müşgil ýok. Jumga iki ýerde oky, üç ýerde oky, onda hiç müşgil ýok. Zahydanda şo her ýerde okylypdy, Maşatda-da şeýle, Pakistanda-da şeýle, oň müşgili ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki, juma şeraýaty bolýarmy ýa bolmaýarmy? Käte ulamalar ony tutup-dyr, Käte ulamany tutup, ony tutupdyr. Ony şu wagt Kümüşdepede, Kümmetde, zatda. Şoňa näme şek bar jyňňon düşýänligine? Näme kemçilik bar zat? Tükände kemçilik barmy? Şäherdaridemi, bagşdaridemi, zemindaridemi? E, hemme zat bar-da ştada näme? O hem ştada gelip ehtiýatly zora agram bermeklik. Şaýy hadysda bar da aňyrda. Meselem şu kümmede barýaňa, dört rekat iki rekat okymaly. Hawa. Şo okyp durkala sen baryp durýaňa, meselem dört rekat ikinden şo nädür? Eger ymamyň mukym bolsa sen dört rekat okymaly. Ymamyň. Sen duraňla şoňa niýetiň iki rekat diýip durmalymy ýa dört? Ýok, şo ymam näme niýet eden bolsa sen şo niýet diýip durmaly. Ymam, ymam da şu saňa. Şu ymamyň niýeti diýip durulýar şu zada. Sen eger ymamyň musafir bolsa, hop sen şu iki rekatyň niýet edersiň. Eger ymamyň mukym bolsa, onda mukym niýet edersiň. Bir wagt bolýar bileň akşyň nämeligini. Şa sürşenjek ýersiň. Awadan huzur zehnim ýok. Ýene ýadynda galan şi, Ki şu ymamyň niýeti, näme niýet bolsa diýip. Ahun näçe kilometre çenli meselem şeker sokýar? Hanefi mezhepçi ulama Türkmen sähra şoňa 90 kilometre meň ýadyma şu fetwa berdiler. 82, 78 diýende bar. Zahadanyňky näçe şoň? 87 mi? 77 kilometr 125 metr. Hawa. Muhtelif. Mustagimmiş, hatty mustagimmi ýa? Türkmen sähraňky ýok, küle fark. Türkmen sähraňky 82 kilometr siz şony tutuň otam. Her kim öz ulamaýy mantygy. Ýok. Şoa da bir şoa. Düşen halatynda meselem öýlän kazasyna geçen öýlän kazasy bolup aýlanýar diýip bir gürrüň bar men. Hawa-da şo da şo. Bolýam şol dogurmyka öýlän. Ha soňrammy? Soň menen metjide soň metjitde den şta okaýarlar şu. O bir gürrüň bar. Ahmet sen bir aýtdy-da. Men bir şoa diýdim-de, şoa bilýän. Bu şoa mı şo getiripdir bir ýere? Meselem bir Mongoliýa, Maşad, Maşad, Zahadana Şahruzyň üstünden gidilýär. Bir Mongoliýa Maşadyň üstünden gidilýär. Ýol etibar. Ýol etibar dälmi şada? Ta şoa meselede. Ýok, ýol etibar. Ýoluň üstünden. Ýol etibar. Ýörýän ýoluň etibar. Ýörýän ýoluň etibar. Şol ahun. We de bir gürrüň bar-da, hadysda gelýär ki, Nawafiller, sünnetler farzyň tekmili. Öňçe farz namaz görülýär, kemçilikden sünnetden dogrulanýar. Onsoň okysaň, ýagşy niýet bilen, ke şondan bolar diýip, o gonjaýşy bar, okaýan okaýar-da. Ýöne şon bir farz ýa wajyp bilip özüne. Okaýanyň bilen zereri ýok. Okaýanyň bilen bir saňa şo niýet bilen. Sen meň neflim-ä bolar diýip. Jan? Jan? Musafiratda sünnet diýende musulman dogan şeýle. Musafiratda sünnetde eger hawlukmaçlyk bolsa, maşyn özüňki, ýa otobus, ýa ýene bir zat. Ertir namazyň iki rekat sünnetini hetmin okymaly. Çe hawlukmaçlyk bolsun, çe bolmasyn. Emma galan sünnetleri eger hawlukmaçlyk bolsa, gorky bar, hulasa bir muşkili bar. Üç rekat oturyp arada hetmin okymaly, galan sünneti äpbermeklik ejaza. Ýok, eger bärde hawlukmaçlygyň ýok, zadyň ýok, öýde hulasa maşyn özüňki, elle näme çyryk, onda sünnetleri oky musulman doganlar. Allama, hawa, melek sünnetleri kamil okymaly. Imam Termizi rahmetullahi aleyh, Imam Termizi rahmetullahi öz hadis kitabynda şuň üstüne gürrüň etýär. Sünnet okymaly diýerler-de bar, okymaly diýerler-de bar diýär safarda. Okypdyr hawa. Seýid Termizini gözleseň, sahabadan, zatdan Pygamber sallallahu rowaýat etýärler ki, safarda sünnet okylypdyr. Seýid Tirmizide şu Mebsut suratynda ýazgy şu zat. Birleşme namazdan soňra Kuran okylýar. Hawa. We-de musulman dogan, Kuran okymak bir gowy zat. Muňa hiç bir gürrüň ýok ki. Namazdan soňra Kuran okymaklygyň hakynda-da Pygamber sallallahu kän teşwik edipdir. Ikinden soňra Amma ýetesälun. Ertir namazdan soňra Ýasin. Ertir namazdan soňra ahyry sure Haşr. Agşam namazyndan soňra ahyry sure-i Haşr, ýatjak bolanda Waka, ýene sure-i Ýasin, kän şuň hakynda rowaýatlar geligli. Ýöne gürrüň şuň üstünde musulman dogan ki Pygamber aleyhisselamyň öz sünnetinde, Hanefi mezhepde-de şeýle, keşi zady her kim özi okymaly. Hanefi mezhepde iki form namaz bar musulman dogan özi. Bir namaz bar şu bäş wagt namazyň içinde, bir ertir namaz bar şundan soňra sünnet ýok. Bir-de ikindi namaz bar şundan soňra sünnet ýok. Şu sünneti ýok namazyň hakynda, yzynda ymam okypdyr parzy, Doga etmänjek öwrülýär yzyna, Aýatul Kürsi okaýar, tesbihat sanýar. Şu kowum bilen üýşüp bir tarap doga etmeklige gonjaýyş bar. Şähetde. Oň yzynda Kuran okyp, ýene doga, tesbih sanap ýene doga. Men-ä Henefi mezhepden gören zadym dä. Etýänlerden soraň şaý görelde bolsun. Men-ä göremak dogry şu wagt çenli. Osam, ol bir namazda ýene sünnet ba. Öýlän namaz sünnet ba-da. Ymam şo taýda farzdan soň bir doga etýär. Soň her kim sünnetini okaýar, Kuran okaýan özi Kuran okaýar, zikr eden özi zikr etýär, tilawat eden tilawat etýär. Soň her kim doga eden doga etýär. Her kim özi gitýär. Walla baba et şu wagt şu Kuran okamaklygyň üstüne. Baba bolasa bir istihbap da bir tüýn derip etseň bol. Aý, käde-käde okysaň bilýäňmi? Ýagyn ýagman du. Hulasa, äpet düşüpdi, muşkilat gelipdi, Molla jama Kuran oky. Ýa ölüleň ruhuna bagyşlatjak, Molla jama Kuran oky. Ämin, kabul bolsun. Bir adat edinmäni şu suratynda edilsemişdik bilýäňmi? Şu hetde gonjaýşy bar. Emma sen babyr et şu wagt biziň metjitlerimizde aga namazyny dogry oky bilenok. Şol gaňryk gözläp durly-da. Farz namaz, wajyp namaz, sünnet namaz diýki, şu Kuran okamaklyk bar mustahap bolsun-da bilýäňmi? Sen şu mustahap diýeňde-de bu aga sünnetini howlukmaç okyp dur. Asama o metjidiň adamlary aýyp etýärler, näme ol namaz okyp dur. Aga men namaz okajakda. Uzagra. Uzak okajakda men. Uzak ruku etjek. Uzak sejde etjek. Dogadan goýduň. Doga ediber sen doga etme diýen adam bar. O zaman suratynda musulman dogan. Ikindi bilen agşam namazynyň arasynda Kurandan başga kitap okymak diýen başga gürrüň bar okymaly. Ýok hiç irat ýok. Fakat tepbi taýdan bir gürrüň bar. Ikindi bilen agşamyň arasynda Kuran gurkule mutala gözüň zeýif etýär diýip bir tepbi gürrüňde. Onda günä ýok musulmanda. O-da mutalaň hakynda däl. Aýda. Ol fakat ýazmaň hakynda. Ahmet ibn Hanbal rahmetullah bir rowaýat bar, her kim iki gözüni gawurýan bolsa, ikindi açmaga ýazmasyn diýipdir. Ýazma hakynda. O-da umugy iki çyra ýok zat ýok. Bu arka yşyň aşagynda da. Ikindi akşam arasy ýagty bolýar. Ýok, bäzi adam şon çyrak mutala bilen widajakda bäzi adam öýünde. Hulasa der her surat we höküm hökmi şer'ide. Höküm hökmi tebbi. Okan okar, okymaz okymaz. Hatym näce birine ölen hatym iberilýär. Gowy zat teoren. Ýöne näme ediň? Şu hatym çykjak adam pula çykmasyn. Hama sen gelip durun Amanallahu maňa hatym çykyp ber diýýäň. Öle Kuran barýar. Ha set derset barýar. Sen gelýäň Amanallahu maňa hatym çykyp ber diýýäň. Mende bolýar çykyp bereýin saňa diýen. Çykyp berdim men dogan kabul etdim tamam boldy. Amanallahu gelip pul bermeli diýen gürrüň ýok şurada. Kurany pula çykmaly däl. Ýöne bir zat bolýar o-da. Sen gelip durun hatym çykdyrmaklyga. Mende hatym çykyp dur kabul bolup dur. Soňra bir wagt O moly-da almaly diýen gürrüň ýok, bermeli diýen gürrüň ýok. Akyljak sen bir zat berýäň. Munda gonjaýşy bar. Emma şuny adat edinmeli arada. Düşündirip bildimmi? Hetmi Kuran okyp, şoňa da sen pul bermeli. Pul berip dädeňe Kuran okytsaň, ne okyana sogap bar, ne dädeňe sogap bar. Okyt, muhlis adama okyt, sogabyny okysyn, dädeňe bagyşlasyn, inşallah set-de set barar. Emma pul bermeli diýen gürrüň ýok. Soňram bir wagt göreňde. O akyljak berseň ber aga, oňuşyp Özüň gidýär. öz okymaly. Aslyky özüň okymaly hawa. Kuranyň haky bar-da, ýyla iki tarap hatm etmeli. Hemmejeme Kuran okymaly. Ahun däde. Şu Kümüşdepede da baýyň saýman doly ahun molla leýleş garybyňkyda adam. Berýän nedir da Kuran. Nedir şa? Zat berýän nedir. Eýran. Süpürdi nämiş ahun ökdürek samçotda da şey. He? Näme? Nahar iberin çekildi. Ahun ahun iberci ökdürerse ökdürerse konuşuyor koyuyor tüm bir. Sylag etýärler. Hop, ulamalar zat diýmäň. Ulamalar biziň tazyserimiz. Ahun evden ahunu götürüyor talam tamam olmadı yani iyi cemaat değil. Gawuryň aýdýar. Gawuryň da. Hop, bolar edäýlimi? Doga edäýlimi indi? İnşallah indiki hepde ýene Aşan ahun habar alsyn inşallah. Ya Erhamer Rahimin. Amin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina ya Erhamer Rahimin. Ya mucibed da'vat ya semil alim ya Allah. Şondan gaýtdyk ya Rabbel alemin. Diňe seň razylygyň diýip. Ya Allah kemçilikler bolandyr özüň maaf edewer. Ýalňyşlyklar ya Allah bizden şeýtandan. Ya Erhamer Rahimin sen şeý diýýäň, sen pygambaryň şeý diýýär. Seň şerigatyň şeý diýýär diýip aýtdyk ya Allah bilýänjämiz ya Allah kemçilikleri özüň maaf edewer. Islah edewer ya Erhamer Rahimin. Eý Allah elimiz serwetli dergahyňa ya Allah bizi öz dergahyňa öz pygambaryň ýoluna öz şerigatyň ýoluna ya Erhamer Rahimin bizi rahnamaý edewer. Eý Allah uly il Türkmenistana alaň talaň Ya Allah biziň aramyzda agzybirlik birlik Ya Allah ittihat Ya Allah nesip edewer. Ya Erhamer Rahimin hakykat Ya Rahman şerigatyňa görä Kurana görä sünnete görä şerigata görä Ya Allah ýaşamaklygy Ya Allah özüň bizlere towfyk berewer. Ya Erhamer Rahimin merizlerimiz bar Ya Erhamer Rahimin. Ey Allah şefa senden. Ya Allah şefa senden. Ya Allah şefa senden. Özüň şefa berewer Ya Rabbel Alemin. Zyndanda köp musulman doganlar Ya Allah Derbentde. Hak ya nahak Ya Erhamer Rahimin nahaklara toba. Ya Allah haklara Ya Allah nahak ýatan adamlary Ya Erhamer özüň azat et. Hakyna girende bolsa Ya Allah toba nasuh nesip et Ya Erhamer olary da azat edewer. Ey Allah Erhamer Rahimin nikalar Erkek gyzyňky Ya Allah gynalygyny öz fazly keremiňde Ya Erhamer Rahimin şular asan edewer. Eý Allah Erhamer Rahimin orak başlapdyr. Ya Rabbel Alemin oraklarymyza Ya Erhamer özüň bereket berewer. Ya Erhamer Rahimin biziň milletimize rahm murawwet Ya Erhamer Rahimin berewer. Eý Allah aýal-oglanymyza uýat haýa hijap Ya Erhamer Rahimin özüň nesip edewer. Ya Erhamer Rahimin Semiýun Alimsiň Alimem Gafursyň. Nufawwidu umurana ileýk umurad dunýa wal ahira. Fatiras semawati wal ard ente weliyuna fid dunýa wal ahira. Tawfana muslimin wal haqna bis salam bi rahmetik. Taňry ýalkasyn. Bir ýalkasyn ýüzüňiz ak bolsun.